Wa aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuh. Soğuktuğunu maşine geç. Titrağıtın. Aleykümselam. Qo'ymasangiz majikaram yo'q, bir alıp knopkadan otlar yalaq canavar var ha. Türkmenistan'da orta majikar bo'lardi. Qo'myaqda hormatli vatandaşlar. Xabar bo'lar inşallah. Şu vaqt bir xabar oqladi. Türkmenistan'da eğer görkezecek birazdan. Näli çöregi yiyendiňizi görkezecek vatandaşlar. Unu öğretiňiz eğer. Un. Aleykümselam. Unu öğretiňiz eğer. Näli unla çörek pişirýärler Türkmenistan'da. Hayran galym mene vatandaşlar. Tayar mısınız vatandaşlar? Eğer men size görkezýänler. Bir minçik eğer. Konkretni suratlar var elimde. Wow. Buna teredin vatandaşlar. Ne bizim yiyen unumuz Türkmenistan'da? Teredin. Şolar yalık undan çörek yiyen siz görýäňiz vatandaşlar. Şeýle bir video gelýär inşallah. Bulara teredin o. Bulara teredin vatandaşlar. Şu undan çörek yiýäňiz habaryňyz barmy sizin? Ha? Çağılyňyza berýäňiz şulardan. Buna teredin o. Bunun adamı kellesini vursan, bunun adamı kellesini vursan vatandaşlar öldürüp bolýar o bu meselede. Ey ne o bu? Diýje bir wagt çekildi. Ey dostum yatyrsyň sen o. Sen näli izlerleýän bizi ýerde çykarýan videomy görmeýän bolsaň. Teredin vatandaşlar bu entek hiç. Buna teredin o vatandaşlar. Buna teredin vatandaşlar. Una teredin o. Şu unun siz imitlenýäňiz habaryňyz barmy Türkmenistan'da? Wow, takoy video gelýär. Allah rahy bolsun. Şu attyr uradýan vatandaşlar. Buna teredin vatandaşlar. Adam urmana var ya unu bilen. Birine bağlayan yarcak bolýar o var. Türkmenistan. Buna tered. Ey vatandaşlar. Bu näme o? Bu unu bilenem adama şu unun çörek berip bolýarmy o? Bir gayrat, bir namuslar. Men öňüme aýtdym size vatandaşlar. Öň bilýäňizmi men ol kabinet ministrde işleýän näme şoňa ady? Kakasy narxoza muallim işleýärdi. Kabinet ministrde işleýärdi. Olar unla движение zat edip bilýäňizmi mallary berilmeýän unlary adamlara berýärdiler o. Teredin vatandaşlar. Buna teredin o. Şu un näme öýde iýen unumuz şu. Görýänmi? Bu suratları görün vatandaşlar. Hayran galarsınız. Ne? Un. Unu ne şun? Bu ne? Odat mı? Sement mi o bu? Sement derýän bu adamlar ha? Ey Allah orasın ey. Bu tordum da o safsiyem var. Bunlara teredim o vatandaşlar. Nerede vatandaşlar? Unu teredim. Takoy video öyle inşallah. Balaňyza siyersiňiz garaşyň entek. Ne suratlar gelip urady görýänmi? Öňe bir söz aýdýady, meni delil elip başlady. Näme çeksiňiz ey? Bir gayratlar. Hani me töhmet atýan eýdiňiz, adetdiňiz. Ne delil görkezýän men size? Ha? Ali Bastır. Ali Bastır. Daşetdik ay. Bersin iray diýenim men size vatandaşlar. Daşuwuz galy önümleri. Daşuwuz galy önümleri. Galla önümleri. Tayar bolun daşuwuz galla önümleri. Grader geçen ýaly diýen inşallah siziň üstüňizden. Öwedov Ay Sultan.
Oraz Mehmedov Muhammed, Batır Tacimov. Näme olsa o? Ha? Şul unu halka verirlermi? Ha? Şul un halka verirlermi vatandaşlar? Ben afiyordum ya vatandaşlar. Hungas mı? Bakın bir taraf karşı Türkmenistan'la öyle kimçilik ya. Şu unun iyiyem morsanız mesele giyinen vatandaşlar. Vilayetler görür yerlerken vatandaşlar. Unu seni de o. Şul unu adamları veriyorlar gözünüze getirin. Şul unun adamları içiyor. Yerde yatan, porsu kirli yerde yatan un şul halka veriliyorsun. Yok, menin dine şul akkauntum var, başka akkauntum yok onunla. Torpsunu da polnusu. Ayan tak men video çıkarmak amadır. Bular yankı adına kadanlar men iyilip başlarlar. Video çıkanda son hormatly bir serkada başıyımız çare gördük ya. Biz çare gördük ya ha. Ağam tejin uzavot kalla başlıklar barda haber yok mu? Vaq yok urodun da olanlar şular yalak suratlarda atır urodun iyillereli şular var ha. Ova gatık o böyle doğru belek geçtiniz. Afganistan'a un urotup bersiňiz. Halkıňyza şular ýalyk un berýän bolsaňyz Awganistana näme uratýaňyz bir gaýratlar. Ha? Şu uny halka berýän bolsaňyz onu Awganistana näme uratdyňyz bir gaýratlar. Ya Awganistanyň gowlatda uratdyňyz ne? Gorkonuňyz üçin halkym kösensin, iýmesin, goý Awganlar iýsin ha? Awganistanda ýaşaýanlar bir gaýratlar. Vatandaşlar ne şuraya zaten açıp görkezmeli. WhatsApp'a girýän, ýöne yurtdaşyna bolsaň men sana nomerim berip bilýän Türkmenistandan men WhatsApp habarlaşmany makul göremok kopuluk sebäpli. Vatandaşlar mene gıynan yani bular var savsem bolular uja. Uja ramka dozvolenowa geçip gittiler bular var çiňden aşa gittiler. Nire ellesen elin elip dura vatandaşlar. Ha? Elin alın zadın elin elip otur. Ne el bollay vatandaşlar bolay beni düşünüm o. Vatandaşlar gelin ha o gelin WhatsApp numarını berey. +1 703 389 58 43. Bolya inşallah aydırın men hökman vize çekip aydırın. Брат, я только что сказал. Давайте лучше я свой телеграм оставлю. Телеграм более безопаснее. Болеем телеграмдан хабарлашылы. Вот мен телеграм аккаунтум vatandaşlar. Arkayın men telegramdan habarlaşın. Men WhatsApp'ın anamok. Ne men yazdım Brooklyn Homie. Gel Nurişka. Jahan Dashimov sağ olun. Ay şahsi üçün ediyatsa esirler zatları. Peydalı olsun nip. Allah razı olsun vatandaşlar inanıp uğradyanınız için. Şu yoksa şu vizeler suratlar var ya kavradmır pul verim valyanırlar o Türkmenistan'ın içinden. Bize halk şeyle inanıp berýärler. Tebebi bize inanýarlar. Ondan özünüz baka verin. Assalamu alaikum, hoş geldin Nurişka. Спасибо, я тоже брат тебя люблю. Wa selam. Qowm talip, unutma, jantawmy. Şükür, näle agam qowmy? Hudaya. Ne? Assalamu alaikum. Wa alaikum selam. Nura Türkmenistan'ı bilýänmi ol? Ýa bir doganymyz aýtdy, Ali Bastır berýärler adamlara. Uny görüp agam adamlaryň iýan unyna seret. Ba. Bu men adam öldürüp bolýar, o halodna oruja hökmünde bilýänmi? Nura agam muňa seret o. Hani? Diýdim kellesini da ursaň wara, kelles 3 tarafa bölünýär vatandaşlar. Bere. Beybe. Daşy uzgalla önümleri. Un şol. Un o. Maalesef.
Seret un bilen mi näme diýerler? Nurişka unu bilen mi näme diýerler? Seret şu aparattan geçirýärler, ullakan daşýarlar. Seret ağam. Aparattan geçýär, onu maýda diýär, ýani dogran ýaly etdi. Düşdüňmü? Aslı Ali bastır mı ne bu? Yok, unu Ali bastı diýip ýa prikol ýok bunu aýtýarlar. Ay. Hawa, her zulma sesini çıkarmasan hawa, mün zulmam az ýalarda. Şoň üçin halkymyzdan birazcık oýunmaly. Halkymyzdan hem gerek ýani. Gaýtam Kirpiç var yalan içinde görýänmi? Ya kirpiç tapdan etdi adam. Eşil ağam bize diýerlerden ay vatan dönüğü sen vatan dönüğü. Ne vatandaşlar hakiki vatan dönükler şular. Vatan dönüğü bilýärmi ki vatandaşlar? Haramlyk edip çağalaryny şu zatdyr satyp bara çağalaryny bak ýedirçirýänler. Şul halkymyza zulüm etýänler. Vatan dönüğü gurban goly. Vatan dönüğü Serdar Berdimuhammedow. Vatan dönüğü ministerler kabinetinin agzalary ve ministerler vatan dönüğü vatandaşlar. Biz vatan dönüğü değil. Biz halkın oğlu. Biz halkın problemalaryny aýdyp gelýär. Ýurdumyzyň düzelmegini isleýär. Ve diňe bir çıkalyga var vatandaşlar, ol diňe aýaga almakdyr. Eliňe eli otyra, ellen dadyň vatandaşlar. Yalanmy ya? Gürlemäne gorkmanlar. Gürlemäne gorkmanlar. Näme gorkýan? Allahdan gorkok. Kim olar Allahdan ýokardy tutýan bolar? Näme Allah Taala sana açyk aýdyp otyr. Ayetde gelip otyr. Eğerde bütün adamlar ve diye jinler diye sana birazcık yamanlyk etmek istese diye, eğerde Allah'ın ömrüsü de olmasa kim sana näme edip biler diye. Yine men mazir edin. Men gorkman çıkış edýän. Hiç kimden gorkamok. Näme üçin gorkamok? Allah'a tevekkül edýän. Allah Taala meniň arkamda dur. Näme üçin men birinden gorkaýyn? Yaradan barka yaradylanyny näme üçin gorkaýyn ey adam? Adam oğlu. Gorkma ho, gorkma. Uğradın. ölüp bilerse adamlar öldürülür biler. Yani diretçek, yeketek, kadir Allah'ındır yani. Öldürücü diretçekdir, hasavam soracaktıram. Hiç saat yiten ok. Fikir etmeyin yani ölümden son 33 yaşında edip diretmek Allah için kıyın değil. Bu zatlar mesele değil. Esas saat şu tayda neye mi hasap vereceğin, neye de hasap vereceğin. Bir daha çok şükür yani hasap verilmeyecek adımız yok ki hasap vermeli adımız bolsa di bir näme ütköşük adamlar mı gelirdiler bize hasap sorardılar. O girip yüzlerini açıp sonra verip bilen oklar. Niyeden hasap sorasınlar ki bizim ayımızam yok çok şükür yani. Eğer Gurban oğlu bilen deňeşdirseň da vatandaşlar bir de gerek eten ok. Gurban oğlu ol prezident wezipede oturanlar bize sonra verecekler özlerin bizden 100 erwed adamlar. 100 müňesse erwed adamlar bizden. Gelin olup sonra veren bolýarlar yüzlerini yapıp o skripti profiller bilen. Yüzüň açdysan yüzüň açyp bilen oklar. Näme üçin? Çünkü bize bir zat aýyplama bildirmek ka özleri şoň 10 estesini 100 estesini ýa-da 1000 estesini erwed saatlar eden adamlar. Onuň şoň üçin hem yüzlerini yapmaly bolýarlar, özleriniň kimliklerini görkezmeliler bolýarlar. Baran ha hökümet birgiden niýede ýok 40 borlar tutýandyr ünsür göräýin. Normal adam ýok beýdip öňe çykyp ýakasyny gaýşardyp Gurban golyny Serdar gollamaya. Niýede Cemal Saparwaýaly, Şatlyk Şehifiýal bolgusyz adamlar tutýandyrlar. Näme üçin? Çünkü olar başka adamlar olara yüz vermeye, başka adamlar olaryň ýanynda durmaya. Ve gördüňiz ýani men ana videosyny paýlaşdym. Cemal Saparwaýaly nähelek erwet. Diýär ol adam gahar gelip siz diýär melek yüzlü şeytan ekeniňiz diýär. Maňa diýär gülön bolup, maňa ejesirän bolup meniň zadym allyň diýär. Görýäňiz da watandaşlar çykyp otýar. Hemme zat iyi ýa giş çykyp otýar ýani. Amerikada. Nura, yine bir gıdıklı bir daha dayden vatandaşlar. Nadar çürüp Dubai'ye gidip özünü adını kıda attır. Hemmesini başka bir adamın adını ismi ediyor. Ne mi nadar çürüp korktun mu? Şu ada. O atellerde atları attan çıkaryan mı? Malın mülküne nadar çürüp. Hani korkun oktun nasıl o? Bar mülkünü de alırsın inşallah var. Halkın hakkı belan okudur deyiptirler. Vatandaşlar şuların var inşallah
mal mülküni alıp bara şular bir ýürüýte bir zat gurar. Bir bular türmede saklaýarlar adamlar. Biz buları açyk türme deriz. Pomidor eker, soğan, kartoşka hemme zat özleri etsin iş etsinler. Nadar çürük sen kat gittin o bara. Şamrat, kakan bilen bile inşallah bile paxta çöplersiniz. Gämi sual başlapdyr diýme ona. Ova adyny çıkarıp otyr hemme zatlary. Başka ady geçirip otyr. Bir de boş zat diýenler yani Gurban Gulin birinci dereceli garnaşlar on ýal pikir eden o gämin sual başlandygyny bilýärler we gäm sualan wagty birinci krisalar gaçýandyr. Krisalar mına haritlaryny gaçyryp uradylar. Öz adyna duran emlekleri gaçyryp uradylar. Gemirciler. Hakika gemirciler am. Doğa. Alo. Ome. Gowy sen gowmy? Oy. Aydın mı lan? Ha? Aydın mı lan? Düşünemem. Ya düşünem ha, ayır aysan oynayam. Düşünemem dostum, düşünemem. Näme gurlaýan? Waltını dalmasın mı? Nadar çürük vardı gurlaýap başladyk olin gördüňmi? Bular gelip prikol işip otyrlar. Mardaky maýyp aýalyň istoriýasyny ähli boldy aýdaýyň diýär. Ha, vatandaşlar, hatta şol düğün istoriýamda paylaşan gelneje var. Ayal gelneje diýen aýal olmaz ha. Indi muňa jaň edip video çeken üçin bul aýal näme diýe? Prokuraturadan biri jaň etdi. Menim jaň etdim düýün aýdan nomerini. Jaň etdim düýün. Näme diýdim? Ýarygsyz adam adar berýän ha diýdim. Ayal maşgalally başlyk çykdy diýe şu wagt ýok diýe. Men diýdim günün köp görmesin diýdim. Ertesi TikTok'a çıkaran diýdim mara. Näme köp haram zadlardan ejidi diýip bilýän bir gaýratlar. Telefony gurlaşmaýan ýüregiňiz ýok o siziň o. Maňa da na mart diýän iki ucu ikisiň ucuny gurlaýan diýän zat diýän. Men ikisiň ucuny sen telefony da gurlaşyp bilýän o mek bilýän o. Näme gurlaýan o? Diňe şol ýalyk ejidire diýip bilýän bir gaýrat haram zadlar. Prokurorlaryň zatdyň hakiki galta manasy o. Näme pikir edýän bu zat hasapsyz pikir edýänmi? Ha? Ya ertir biri onu şu halk hasarını sorama diýip pikir edýänmi? Siz şu halkyň zalim bolmagyna sebäp bolýaňyz. Hemme edilýän zulümler sizden başlanýar. Siz birinji zulüm etýäňiz ondan soň dowam etýärsiň. Haramzada siz o. Bir gaýrat haramzada. Mar welaýat prokuraturasy şol. O şey diýär, welaýat prokuraturadan jaň etýär diýip aýtdy. Näme Gunço Mamedowna diýdimi şo? Gunço Mamedowa diýdimi? $3000 kadiýete pul töläpdir. Şu öňkü aýryşan adam sanyň nemeler edip göründädi diýe. Şoň adyny tutma diýipdir ha olam. Şoň adyny tutma diýip jaň edipdir. Videologda şoň adyny tutma. Kim käre Gunço Mamedowna? Bäh. Ey vatandaşlar. Prokurormuşsun, hem kadymyşsın, hem polisiýamyşsın ol, hem medatmyşsın ol. Assalamu alaikumlar. Wa aleykum esselam. Aşağıdan gördüm ben şu wagt. Bu sen olma. Inni şeýle bir moment bar vatandaşlar. Türkmenistanda ejiz bolsaň, hossarsız bolsaň, dugun garnaşyň bolmasa sen jaýyňa malarlar, sen öldürürlerem. Hemme zat ederler, senin başyna hemme zat geler. Hebe Türkmenistana kanun ýok. Kanun goraýjy edaralar şol ýaly işi. Ya dinle talip. Ne tüperik gelen o gayfen ondan. Ara ýok bolsa ne sana wagtymy aýryp näme israf eden. Görýän vatandaşlar. Suutnama diýärmi size şol? Meniň aýtýan zatlarıma geçtim. Indi men size istoriýany adamlar gurlaýap otyrar TikTok'ta. Kanun ýok, o kanun ýok. Ey bir ejiz adam arka çıkmarsınmı? Yok mu içinizde yürekli bir adam kärçilik bir vicdanlı adam yok mu içinizde? Şol ayağla bir arka çıkarýarlar ha? Yok mu? Şu derece kör bolýaňyzmy? Yüreğiniz şu derece vicdansız bolýaňyzmy? Niwjeli bir pikir edeňiz yok mu? Bir ertir ölük giderin, Hudaýyň garşyna çıkarın, şu zatdan hasap soralar diýip. Şu bolýan wagtlarda sesini çıkarmamak, edil şol edýän adama şäriklik bolýanyny bilen yok mu? Edýän adamyň zulmüne şäriklik edip otyrsyňyz ha. Halk size de aýtýan o. Sizem pikir etmezsiz siparnyp. Sizem şäriklisiniz. Siz sesinizi çıkaraňyz o. Bol geçen zatlar öz gonşularyňyz zatdyňyz başyna bir zat gerse gurulaýa bileňiz o.
Neyle adamlar bolay men düşünemem. Şu derece näme üçin biz şeýle doň ýürek bolak watandaşlar? Näme sebäp boldy? Pulsuz gallyk diýip näme ýüreksiz gallykmy, wyjdansyz bollykmy? Ha? Okey. Yürekliňizi allarlarmy içiňizdäki merhemetiniz nirä gitdi watandaşlar? Nime var Talip? Şu meseleni mundan men 15 ýylyň 20 ýylyň bilýärdim Türkmenistanyna hoşsarsız galan Ors babulyalar var ha. Ors babulyalar hoşsarsız galan. Ana şolaryň elinden jaýlaryny alýadylar ya ölýärdi bolun şoň jaý boş galýada ýöküdi ýaşaýa. Şonu dom problemler alýady, şolar ýalyk zatlar şo wagt bardy. Öňe o wagt Türkmenistanly illeşimde de noktalar. Inni Türkmenistanly yani yerine ýetip bolan diýende döwlet namasy bolan adamlara degýärler ýeködi bolsa watandaşlar ay bula invalid we birinji derejeli invalid şon ýalyk adamlara degýärler özleri. Min görüň şunun hem invalidligi hem elinden jaý aljak bolýanlygy saf padenýe däl. Yani tötenleýin gawak gelen okşul kişi. Hem invalid hem elinden jaýyny aljak bolýarlar. Ilki şular ýallara şu wagt diýişini ötürýärler. Soň Yoş gidiver ya, bırak ulol gidiver ya, Irak keseli. Meňem ejem öýde 76 ýaşynda invalid kakam var, 70 ýaşyny ejem var, ona bar onu ejem kakam, onu jaýyny alyň onda şol ýalyk bol edýän bolsaňyz, ha? Bir gaýratlar. Edersiňiz meselen garaşýan şolada. Haramzada siz sebäbi, zannyňyz bar o. Prezidentiňiz iýdil adammy, arkadaňyz iýdil adammy ki sizden men bir gowlu garaşar ýalyk. Birazjyk pikir edýän bolýan şu sistemada gowy adamlar barmy kaýdyp şuna ýalyk ýagdaýlar bar, men pol umydymyz ýa-da şolardan nuraga. Hep şu daýda bar, şu erde barp bir pul berse de birine gaýrada çödüp berdik, bulga edip bererler nury. Diýmek agam bular bar, pulu hemme zadan satýarlar agam. Bular öz aýalyny çağalaryny satyp bererler, pula meni şeýle pikir edýän. Bizde näme gidip durýan maral gowulýan ro temalary. Bizde bar, elinde dokumentin wa bolýan. Senin jaýyň aljak bolýan, senin emleýän aljak bolýan. Elinde de ýene şu dokumentler bar. İki zany şu dokument bar. Meňdeşe dokument bar. Meňdeşe watandaşlar. Habaram ýok. Onu ýa dokument ýasadandan, onu ýa dokument alandan. Ajadama bo invertar we meňdeşe. O täze o köşeň ýokursunna. Neme maral? Köşeň ýokursunna bilýärmi gonamçylykda aňarda baýowy diýerler şu taýyk. Hawa. Şu taýda da şulaýak mehinasiýa etdiler de biz meňiň häkimi, näme de şoňa ady? Vatandaşlar. Sözüň böyle öňen aýal bar o. Şol aýal gelneje, şo gelneje bolmaly men çalaja ýadyma düşe. Men aýtdym-a, köpetdagy etrap polisiýa bardyk gorýan kalyaskaly biri geldi. Invalidi gelişine de gelen poýduny ýydyna mindirdiler diýip. Şol aýal bolmaly. Näetdiňi? Ha, şol men oňa şuň senmi diýip ýazdym liçkasyna maňa intak okap jogap bermedi ýöne. Şol aýal şol oňa oňusynyň 3 ýylla geçdi. 3-4 kilometr şo kösönpýär, şol aýal şol köpetdaga geldi bolýan, şeýdip gahar gelip gıýgyrşdy bolýan mara. Haramzada polisiýanyň işgäri şoň bir bölüm başlygy. O çykyp gitdi bolýan mara, pastawoýa diýdi, bare kapçywan çağırdy, ýük bilen gelen poýdy bilen ýygyna minip gitsin diýip şo gör bolýan. Şonu kösürdiler. Şol aýal şol men oň bilen gürleşer. Gürleş. Men ýazdym şuň görüp. Hawa maňa da jogap bermedi, şo ýazdy men marallyp ýazdym. Vatandaşlar size yüzlenýän, gorkmaň. Allah bar o ýokuryňyz, aşakda da biz bar, Allaha şükür, arkaňyzdadyr, ýanyňyzdadyr. Belki köp zady güýjümiz ýetýän däler, ýöne siziň problemaňyzy eşitdirip bilersiz. Şonu edip bilersiz ýani, olan bir uly iş vatandaşlar. Yani onu etmem gerek. Ali radiyallahu anhu'nun aýdyşýalyk, egerde bir zulmy düzdürip bilmeýän bolsaňyz onu eşitdirin diýär. Peygamberimiz näme aýdypdyr sallallahu aleyhi ve sellem? Egerde bir ýamanlyk görýän bolsaň diýär, onu eliňden aýyrjak bol. Egerde güýjüň ýetmeýän bolsaň diýär, diliň bilen diýär şonu paritsat et diýär. Egerde şonu edip bilmeýän bolsaň kalbyň bilen ýigren diýär. Sen haýsy ýerine etdiň şonu, ha? Eliň bilen aýryp bildiňmi şol barka? Polisiýanyň işgärleri, hopsuzlyk sizde degişli şol. Köpiňe de bilýänsiz, Hudaýa taglady ananyňyz ok. Anan ýa morsadyňyz çağırıp gören adamlar näme peýgamber gördüňmi, zat etdiňmi diýip aýtmadýňyz. Dagam hopsuzlyga imanly adamlar almaýarlar işe täze olaňarda imansyzlar işläp ber ha. İmanly adam halky bilmedermi? Ýa-da onu Hudaý görüp gelen wami, o dünýäde gelen wami, Kur'anyň aňyrsynda çykan wami.
Şey diye haramzadalar. Ova bilýän. Näşul ýalyk imansyz, hudaýsyzlar watandaşlar biziň ýurdumyzda dolandyryp berler. Başyna oturanam hudaýsyz, imansyz. Siz pikir etmeň ol gidip namaz okuýar et ýa. Olanan ok. Men size wallahi diýenanan ok şol adam. Ýanynda bolup oturan adamlar aýtýar, kapyr diýär bu adam o. Gurban golaydy otyr watandaşlar. Biriye de bu zatdan Serdar'ın habary ýokdy. Serdar'ın hemme zatdanam habary bar. Bu lokal Serdar, televizyonda oturup yani. görüyor Serdar'ın videoları atır. Qatar kayım olun vatandaşlar. Şular ne için çekinýärler video çekmeyin deyip. Sebäbi Serdar'ın özü görüyor oturup. Bu lokal televizyonu var kabinetinde. Ol maral sene paylaşdyň bir edek Nura Aglyň ikimiz gören var. O oturup görýär, görmezmi? Görmese balaklarına sıçarlarmy şeydi. Urasana şu videonu maral görkeden ne halkyna nok. Vatandaşlar äzmese görkeden Serdar'ın kabinetine ýürüýär adam var videolar var. Ondan meri gallym ka, on gözläp tapmasam men. Istoriýada goýupdyga. Nura sen ne ýokmy? Ogradypdym bir. Inni kefire çen tap beren menen gözläp. Ana yine bir iyileşimiz ýa. Biz meýin etrap kaziýeti bu torun musuru diye hemme işke raýat bilen gürleşenden ida bolny diye. Buraya vatandaşlar halka hizmet etmeli edara. Yani bular halka hizmet etmek için bar. Doğru değil mi Nur ağa? Polisiya. Kimin hasabyny bular ýaşap berler? O halkyň hasabyny değil mi? Talip, indi şeýle bir soraw wada. Hani şu wagt Türkmenistanyň 4 gün jogam şunu ýaly. Haýsy tarapyna git, Demirgazyga git, Günortaga git, Günwatara git, Günnowara git. Hemme ýerde horul deň ötýär. Siziň pikiriňizçe watandaşlar, ýani bolýa bar biz bir kesanyny açyp görkezýäs ýöne hemme ýerde görýän zatlaryňyz, özüňiz eşitýän zatlaryňyz ki bidem şonu aýdýar. Siziň pikiriňizçe watandaşlar, biz şeýdip çiwinler kowlap ýöremelmi ýa-da batkaly uğratmalmy? Size soraw. Yani görüşüňiz ýaly çiwin dörep dur, birini tutýan ýene biri bar, ýene biri bilmeýänden bir çykýar, Balkandan bir çykýar, Lewapdan, Türkmenbaşydan, hemme bardan, hemme ýerden çykyp dur. Indi batkaly uğratmalmy? Ýa-da biz şo çiwin kowlap ýöremelmi? Siz şonu aýdyň maňa. Elbette batkalı uğratmalı adamlar. Şu batkalı uğratmasan şu çiwin çykyp durýar. Yani Türkmenistanyň nujeli bir etrafynda ýa-da bir owasyny aýýo şu taýda ýagda şeýle däl beýle diýip biljek ýerimiz barmy? Ýugalmy da watandaşlar? Sistema deň watandaşlar. Hemmerik deň ötýär. Biz şoň üçin hani bir de başta şu ýola çykamyzda şunu diýýärdiler. Ay ho prezident nädip geçişsin? Ay prezident her bir bolýan zady nirden bilsin? Aşan naklar erwet prezident gowolyn diýädiňiz. Indi prezidentin özi şu sistemman aýyrmak islese aýryp bilýär. Näme üçin bolanok? Diýmek oňlary da peýdalja ýeri bar. Şolar ýaly buyur bulaşyk bolup dursa, hemme kişi para horluk edip dursa, olary da peýdalja ýeri bar. Mysal üçin garawadaryň kursuny näme üçin ýapyp resmi kursdan bankdan berip bilenok dollary. Yani şu taýda Türkmen halkynyň behwidi bar. Eger şonu etse, näme üçin ýeden ok şonu? Yani prezident akça ýüje däl adamlar. Gowa adam bolsa di sizden öňürtü men gollardım şonu. Ananaýyň şonu talip ederdi, maral ederdi, beýlekler ederdi. Sizden öňürtü biz gollardyk watandaşlar. Akça ýüje bolsa hakykatdan bir zat içjek bolýandygyny göz ýetirsek. Ýok watandaşlar, ýok. Yani vilayetlerde aynı Aşgabatda salmadlygyň manysy hem ýok. Hiç ýelik logikasy ýok watandaşlar. Ki şu uygulama, şu praktika Türkmenistanda wadyňa. Yani inwerkisi dünýäniň iki sanak owansanly Amerikada pakuşen etdi. Şoň üçin 19 san döwleti çorny spisaga saldy Amerika. Amerikanyň çorny spisaga salan döwletleriň içinde Türkmenistan hem bar watandaşlar. Näme üçin Özbegistan ýok, näme üçin Gazakistan ýok, näme üçin Kyrgyzstan ýok? Men öň ýöner aýdam okşasady. Özbekler ýaly bolsam rady, Gazaklar ýaly bolsam rady, şolar ýaly ýaşasa da rady diýädim men. Şolam ýok bizde watandaşlar. Iň erbet Eritreýaly adam hukuklaryny erbet baskılayan döwletler saldy. Seredip görüň şo döwletler, daja Demirgazy Koreýada ýok şoň içinde watandaşlar şo 19 san çorny spisagyň içinde. Ha şu zatlara da prezident günäkär dälmi watandaşlar?
Bolýa ýurdun içindäki meseleler ära çinownik günäkär diýeli. Şol oturan ýolbaşçy günäkär diýeli. Aýdar welayat prokuratura günäkär ýa-da welayat polisiýanyň başlygy günäkär diýeli. 19 sanak döwletiň arasyna sokmagyny kim günäkär onu? Näme üçin goňşumyz özbekler ýok, goňşumyz gazaklar ýok, Azerbaýjan ýok? Näme üçin Türkmenistan bar? Näme üçin siz ýene bir zat bolýa bolan halkyň başyna düşýärler problemalar ýene? Ýene size diýen, prezidente bildiripdirmi? Prezident Amerika ötjek diýse gelmedi ýan bama o. Ya dogan garnaşlar gidi bilmeýän bamy? Dünýäni aýlanýarlar watandaşlar, dogan garnaşlar. Olar çorny spisekde ýok. Sen bilen men bar. Ýani Dayhan, Sada, Türkana ýerleşdirme siz bar. Bir de dönük diýip söýgenler. Sizden bar şoň içinde, şol spiseň içinde. Sen dönük, sen watanyň ýamanlaýan, watanyň satýan diýen tywarlar. Sizden bar şu spiseň içinde. Ýöne Gurban Guly we dogan garnaşlar ol spiseň içinde ýok. Ol İslam ýurduna gidip İslam ýurduna gelip durlar. Olaryň pullary bar çünki. Şunýanyň pullu adam erweden bolsa hemme ýurda da gerek. Şoň üçin oturun da oýlanyň birazajyk. Biz näme üçin şu zatlary edýäs? Biz näme üçin edýäs? Ýamanlygyna ýamanlygymyz edýäsmi size ýamanlyk bolsun diýip edýäsmi? Ýok watandaşlar şu bakkan guratmasak şu sistema çüýranok, guranok şu sistemadan hem şanky korrupsiýa da çykyp durýar, jenaýetkär hem çykyp durýar. Ana bilmeýänki eýle, köpetdanky beýle. O diýdarýaly oglanlar öldürilýär. Gümürtük ýagdaýda. Bolýar ýani, bu bolýar. Eger Süleyman Tursunbaýew jigimiz çempion bolan jigimiz öldürilen wagty 2021-nji ýylda ayaga alan bolsa doňuz Güljemal jigimizden ölmezdi. Muhammed Nuraga bardy bir kakada öldürilen. Onuň halat edip bolardy. Nihayny bugünkü Didar, Hitrowskin, onuň halat edilip bolmady. Ýok watandaşlar, ýeke-tek zat bar ýurtda. Gara bilen ak renk bolly, çorny beli hemme zat. Beýleki renklere orun ýok. Beýleki düşünjelere, beýleki pikirlere, garaýşlara, söz alatlyklaryna orun ýok watandaşlar şoň üçin. Özüňiz pikir edin ýani. Birinki aýtmak, ayaga alyň, şansyňyz berýäs. Ýöne şu şansy typdyrma. Şu şansy edibiljegem ýok, çağırış edibiljegem ýok ki, görünsüňiz aktivistlere mejidlendir şu ýolly. Aktivist menip döşün kakıp görünlere mejidlendir. Görünsüňiz onu. Şolaram daja bular ýaly çağırışlar ola bilýänler. Çünkü biz hakykatdan watanymyza, halkymyza söýýäs we çykalganyň ýeke-tek şo taýdadygyny görýär adamlar. Düşünseňiz. Başka çykalga da ýok ýani. Ba bolsa aýdyn ýani. Seredin vatandaşlar, men 2010-njy ýylda Taxtawadarda gulluk etdim. Şu wagt 2025-nji ýyl 15 ýyl geçip dursundan şu wagtdan gaz ýok şo taýda. Maňa günne ýazýar, agam gaýrat et, aýda sowuk üşeýär, gaz ýa öýümüz bar diýär, üşeýär diýär, gaz ýok diýär, wapşe peseldipdirler diýär. Dünýäde 4-nji ýerde gazy bolan Türkmenistan döwleti öz halkyny gaz bilen düşüredip bilenok, ýöne daşary ýurtlara gaz berýär, elektriçisi berýär watandaşlar. Berde size bir soru berýän. Başka halky ilki bilen olar öňe goýup, öz halkyny silamayan adam prezident bolmany münasipmi watandaşlar? Ha? İýli öňe goýup, ikinji soruda goýan halkyny prezident bolmany münasipmi şol adam? Adekwatly şekilde sorap atýyn sizden. Aýdyp bilýärmi şoňa? Jogap berip bilersiňizmi? Ştaýda bir zat aýdaýyn, ştaýda elmany biri we watanyny söýýän bolsa näme üçin baýdagy deperete, şu baýdagy deperede diýen adamlara aýdýan prezident halkyny söýýän bolsa näme üçin halkyny kösöýär? Ilk şoňa jogap beriň, ondan biz baýdagy jogap bereriz. Ilki Gurban Guly, Serdar, Tohumy, inni ýurdu dolandyrýan adamlar jogap bersin, halk näme üçin daşyna kösenýär? Invalidnistan eşitişime göre ikinci gruppa mı ya üçüncü gruppa invalidnistan yatırdılar, doğru mu? Invalidnislere de ortayırlar mı balno invalidlere ha? Ne mi invalidler kaldı mı size guruyanız guruluş salıp otuyorsunuz caylar zatlar. Giden milyardlar salıp otuyorsunuz ne mi invalidin kömeğine zar olunuz mu? Bir gayratlar ha? Şunu beriyen kömeğine zar olunuz mu? Haram zadılar. Hey vatandaşlar mene bilemok ne mi sebep? Näme üçin şeýdip husumyz basdylar, mene düşünem o.
Yani men husum basmadılar, sizin husumy basyldy. Men ölsem men var aýdyp ölerim var. Şoňa men zannym var. Meni hiç mecbur edip bir ettirip bilmeýär hiç kim. Ýöne gynanýan vatandaşlar. Gahryma ölýän şu wagt pikir etmän wara. Gahryma gelýän. Aşaktan gurjugujuk gel erkek bolup üýre ötürler. Galyň da erkek bolsaňyz ýokaryp. Talip käbirleri nirde turan ýatdan çykar ýa. Özleriniň nirde ýaşaýandan da ýatdan çykar. Hak butto bize şey diýip ýazýanlar Amerikada, birem Ýewropada ýaşaýan ýalar edip hamana ikimiz Türkmenistanda ýaşap Türkmenistanda gürleýän ýalar edip pikir edýärler. Ey janlawyn, ey ata köpek. Sen kötünýän barynjy bilen. Sen ýaşaýan o taýda düzelmese de şoýulan seni çakýa, meni del, seni çakýa. Sen zapravkada kötünýän, sen ertirpun haramdada prokurorlara günüň düşýär. Satlyk kazalara günüň düşýär. Senin şo taýda probleman köpelýär. Sen ertirpun gazyň ýok, toğuň ýok, oturýan sowukda. Men näl? Düşündiňmi? Seni bir gat bilen, tökmet bilen türmäge başjak bolýarlar. Sen etjek bolýarlar. Hudaýa şükür men bärde. O entak vatandaşlığım ýokka. Kadiýete men gördüm men eýen. Kadiýeti ýeňip gördüm. Aşağı kadiýetiň çykaranyny ýokary kadiýet ýeňip görkezdi ýani. Min kolzama. Men ananyan şu taýda kadiýet barka men aç kalmajagymy, hor bolmajagymy bilýän. Sen şonu diýip bilýänmi? Diýip bilmeýän. Vatandaşlar, men size birazcık südiyebni sistemany aýdaýyn, prosto iki kelime aýdaýyn düşünün. Bärde maňa bir ýerek ştraf ýazdylar, men nurşaýan etdim, radarda geçtim. Ay gittim suda gittim mara. Ay bir gidip göreýin diýdim, bir ýerek suda bardym. Akazyýça wara bu polisiýalar günne baryp radaryny ýerden texniski apparat etdiler eken. Baratmaly eken her gün. Polisiýa şoň barmanlar texnikdan gözlemçilikden geçirmeýänligi üçin polisiýa dismiss etdi, ýagny case'i utdum men. Ştrafym ýazylmady maňa. Adalet diýenler ýaman gowlat vatandaşlar. Allah Taala şükürler etýän şu ýurtda var adalet bar o vatandaşlar. Elhamdülillah var. Bu adalet üçin var Allah Taala bermedi Amerikaýa näsen adaletli bolmaly diýip. Bu adalet üçin bärde bir giden kanlar döküldi, bir giden adamlar öldi. Şu ýurdun şu derejeye ýetmek üçin var şu ýurtda giden zähmetler çekildi. Onuň zähmeti çeken adamlar siz ýaly, biz ýaly adamlar. Iki gözi, iki gaşy var. Üç gözi ýok, onuň üç el aýagy ýok. Şu adamlar prosto olar canlaryny ortağa goýup risk etdiler. Öz erkinligi, öz azatlygy üçin we olar gelecekki nesillerini pikirledendikleri üçin boldy şu zatlar. Egoist bolmadyklary üçin, empatiýalar badygy üçin şu zatlar etdiler. İçindäki wyjdan duýgusy, adam kärçigi bolan üçin etdiler şunu. Bizim adam kärçiligimiz ýokmy? Görüp oturýarkak gözümizin öňüne bolýan zatlary ses çykaramyz o. Hakiki. İntagam Allah Taala şükür. Yani şu zatlar aýdýan adamlar döredi Türkmen halkynyň içinden. Bolmasa şol dymyşlyk politikasy bilen dymar oturardyk. Bulara etjegini edip gözümize basyp depemizde tant oynardylar vatandaşlar. Men size aýdaýyn. Şu wagtda çenni gör aktivizm opozisiýa döräni bäri Gurbangulyda köp ütgeşme bolandyr. Birinji bilen gipsilikkendir. Öňler bokurda ondan gaýşarlyp edip gepleýän adam birazajyk normal gepleşmäge başlandy. Ýerden kança bolýar. İkinji bilen elini açyp Allah janip tow edip bilýän o niýetini biljek gal görnüşe göre namazda durup ýa haja gidip ýüzüniň öňküsi ýalak gump körp görün, şınkıllap görün, aydyp gitara çalıp linkillap görün Gurbanguly ýokdur vatandaşlar. Yani şu zatlaryň birazajyk sizin durmuşuňyza gatgy täsir edýär. Näme üçin diýsem, bolan birazajyk indi soňunyň gelenini düşünen bolsa gerek ki, size öňkü alap bir bolar bolgusu siýasat, bolar bolgusu politika eden ok adamlar. Nuraga, vatandaşlar, şu wagt bir vatandaşymyz ýazdy. Aýyň birinden näme gaýynyň ştraflary 4-5 ýetde galypdyr diýe. Habaryňyz barmy şu zatlardan? 50 manatlyk ştraflarda 200 manat boldy diýe. Eşitdiňizmi şonu? Terek görýän näme Nuraga büdjetini ýalyp dekabrın birinden näme o şey diýip ýazdy. Gördüňmi agam? Vatandaşlar bular siziň juwiňiz ýa-ki pullaryňyzy elini sokup oturýarlar. Büdjetin pullaryny bakaly ne çağlaryň rızkyny aljak bolup oturýarlar.
Näme etjek ujak ayak almajak bolup, ha? Näme gerek bundan başka? Radarlar getirip koydular, istendik yere radar koyup otyrlar. Hiç gelek, yani duyduruş yok, zat yok. Senin elini jüýüňe sokup otyrlar. Çağalan ertir, ak kök alasın geler çağaňa. Şol ak köken 4 tane ak kök almaň ýa 2 tane alarsın. Çağaň imitlenmez. Et alıp bilen ok, et ip bilen ok, kellen işlen ok etimesen. Ha vatandaşlar, bilýärmi şonu ýa bilen okmy? Talip şeylik bular aylyga 3-4 destek alır aymazlar ha. Aylyga 3-4 destek alır aymazlar. Gaýtam täze ýyldan 10%-dem ýatyryldy. Näme esasyny ýatyrylýar? Ha? Näme esasyny bul galýa? Ey meclis zat etmellämi şu zatlary? Karar bermellämi gaýynyň bahasyny galmagy, ştraflaryň zatlaryny? Hemme zat meclis çözmellämi şu zatlary? Meclisin içine diskussiýa alyp deputatlar öz aralaryny güründeşik etmellämi Nuraga? Ay şey fikirlesin ha bular ya eden edip koyunu koyuşlarlar. Taýda Liverdon bir we talip özüni öldürdi. Goşaýyn bir zat aýtjak. Bakak. Alyp bilemok aga men seni. Urat da zapros. Men alyp bilemok seni. Sabaçka dur berdi. Alyp bilemok. Urat zapros alaýyn. Meclis nämişlerin Türkmenistan'da. Nuraga pul barada aýtsan agam, täze çykan pullar barada. Denominasiýa ýene boldumy? Näle şoň ekonomika ýanyny barada aýtsan agam sen. 300 manat boldy diýe inpesi. Talip maňa moderatorlyk bermeýän gallarjak bolan galjak adamlary. Gaterwet kalypdyr bakalar, ey vatandaşlar. Ey Türkmen halky oýan. Oýan ertir çağan. Gow ýaşamak üçin oýan. Sen bir gul ýalyk ýaşap otyrkan çağan bir gul bolmasyn ey adam. Ey adam ogly. 21-nji asyrda ýaşap bersin. İnternetiň açyk ýerlerinde, dünýäde hemme ýerde internetiň bar ýerinde. Adamlar arkaýyn gidip gelip bilýän dünýede ýaşap bersin. Allah Taala näme diýär Kur'an-ı Kerimde? Zimle Allah'a apşyrna diýär. Allah Taala'nyň yer ýüzünde sereden hemme zat adam üçin yaradypdyr Allah Taala. Adam üçin hemme zat adama hyzmat edýär. Sygyrlar, goýunlar. Näme üçin sygyrlar süýt berýär? Näme üçin yerden ot çykýar? Oty ýeýän sygyr süýt berýär adama. Seredin ha, seredin. Allah Taala bizi iň gowy şekilde, iň owdun şekilde yaradypdyr. Biz kime gulluk edip berse ey adamlar. Birazcık gözüňizi açyň ha, ömrüňiz gidip barýar, ölüp barýaňyz ha. Ertirsiň başyna problema ýelenä çykyp aýdarsyňyz gelip, maňa şol çykýan adamyň köpüsi bar haçanna taýan uju şolary degende çykýarlar maňa. Uje bilýäňizmi? Uje ýok ha, uje başga çykalyga. Gabay taliýe barayna talip diňler ha. Onda uje iň soňuna gelýärler. Ýa Nura, taliýe, beýlek aktivistler tapaw diýip kim bolana da hemmemiz bir iş edýär. İň soňuna gelip edýärler. Ýöne iň soňuna geç bolmaka gelin. Şu taýdan telekeşilere ýüzlenýän, konvertasiýa edip bileňiz o. Pastaýany siziň arkaňyzda bolar. 5 manat pul ýerse gelip sizi dirräp otyrlar. Çykyň bize kömek edin. Bir ýedek bara, gaýtam siz kän pul ýitirersiňiz şulara. Wallahi diýen adam var, hemme adamyz bar. Diňe bir gollugyňyz ýeten ok. Hökümeden bilýär kimden gorkmalygyny. Hökümeden bilýär ki biziň arkamyzda adamyň bagdygyny. Hökümeden bilýär ki halkyň bizi gowurýandygyny, bizi diňleýändigini. Nämçe gowurmasyň ki? Olar üçin janyny ortaga goýup çykyş edýän adamlar barka, ha? Dogry dämi Nuri? Bahbit ýok başga. Barmy bahbit? Öýdan bitsem da ýok şol işiň içinde. Awa. Ay mena talip bara aýdylmadyk kalmadylar ýani ýene gaýta şowur geçilenler gaýtalamak diýen ýaly biziň aýdýanymyz bolen. Nura talip aýdýar telekeçiler diýip telekeçiler şeýle bir pul berýär. Şeýle bir gelýän gedaýlara pul berýär, prostoy nalog, gostandart, ekologiya, iň prostoy ekologiya iň adyndan ýönekeýje prostoy magazynyň bolsa 2000 manat tölemeli her 6 aýdan spravka üçin. Gaty kän ýerek pul çykarýarlar, ses, pajarny sanap guturup bolanok, özüm biri birine çatýarlar, şöyle daralan, statistikadan bir spravka almasaň, patent ýok, patentin almasaň, statistika ýok. Şeýdi biri birine çatýarlar, telekeçiler şeýle bir pul çykarýar, ol görýän peýdandan çykarýan çykdyjyn kän. Şuýda hakykatdan birden önümçilik edýän telekeçiler we şolaň hemmesi bir normal edip
koşulşup kömek etseler meselem dünýalar iki ýala kösen ýaşa gelýänlerden abba haýaşlar da bara $3.000, $5.000, $10.000 soraýar abba haýaş. Şu ayda yine bir mesele var aytşakladım. Mejlis Dubay barada. Şu wagt Mejlis Dubay nur ýagdy, nur çerreň adyny aýdyp bilen ok gorkýanlyk üçin. Ey Nuri, bu gatyk binamy sol bolar agam. Görýäňmi? Bir adam bütün halkyň garagynjyny alyp otyr, ýöne rejimden gorkýanyk üçin nur ýagdyn çykyp adyny aýdyp bilen ok. Bularyň bilýäňmi nälik duzaklary bar eken? Şertnamada bilýäňmi bular gatyret makinasy edipdirler. Şertnamada näder hem halka berjek bolýan pullary 3.51'den adamlar dolar berip bar dolary Garawankdan bölüp getirip şular gatyret makinasy edýär. O nur ýagdy çerre diýilen haramdada ön konsulam urup dur ödüm günne 3 gram triyek çekýär. Dar benim komentim garnaşy bolun üçin şoňa çäre görüp bilen oklar. Görýän vatandaşlar, maşen ýegen bular, ogurun bular, haramdary bular. Halky kidad edip otyrlar o. Men şu goýjak ýa şu teman inşallah men häzir informasiýa çöküp otyryn. Ýokman men şu teman üstüne hemme wiza maşanyna şo nur ýagdy bardy maňa ýazýarlar. Eger şeýle bolsa, onda şu diýmek bolýar, adamlar pulrak edin, pulrak komitetçikler, pulrak ministerler, käbirleri prosentine pul berýärler. Köpsi prosentine pul berip ýaşaýarlar. Daýy işanlar mollalar edip ýör ony. Daýy şu Cemal Saparyň videosunda da bar şu işandan prosente berip ýören işandan ady geçýär. Onda şu diýmek bolýarmy? Şolardan siz watandaşlar dolar alýaňyz. Soňa meliňizden ýet asman çekin diýäňizde dawalaşýaňyz, futlaşýaňyz. Soňa bilýäňizde dolaryň kursundan çyk manada berýäňiz. Öldürün yetişi ola şu vatandaşlar öldürü şu vatın ha Mejlis Dubay meselesinde edip otyrlar aşada ady. Siz hem şonu mysal görkezip bilýäňiz. Ha, näme üçin şular ýalyk algy beri temasyna şeýitdiňiz? Ýa-da şonu hatda şowuny düşündiň öldür etsin. Gidin danym ýene pul raklardan hem sizden pul kard alyň, ödem dolar alyň. Soňa meliňizden ýet atman çekin diňden tutlaşyň. Bolýa diň törejek diň näçe ming dolar, $10.000. 3.000 madeli tengeden men sana 35 manat төлüyen ningdanim $10.000 ederek 35 manat berin. Yeminle şu at çıkaran karlar va o şu karlan öldürne şeydin. Yaman bu olya şonda. O diýerdin awasy etmese gerek ha olya şonda. Edin şonu vatandaşlar. Prosent berýän haramdadyryň köpsünden alyp edilýäňiz. Rasta bular haram ýemek bilen eklenjek. Tagam Türkmenistanda arkasyny hökümeti ýaslan ministerde daýy bolunlar edýär bu işi. Başga şeyden ok. Sizem alyň pullaryny nanymjyk ýerine 3 madelden berin ki resmi kurs ipratba Türkmenistanda. Distriktinden çorny kurs ýok. Olasyna kanunda gawat gelýän ýolam şol. Onda diýmek kelläňiz işledip dolar prosentine berýänlerden dolar alyndan ýerine 3.51'den çykmanadan berin boldy. Şo kariyetem dava edip bilmeýär, polisiýada dava edip bilmeýär. Çünki siz resmi kursundan berdiňiz dolaryň bahasyny pulny. Boldy şo. Goşulyp bolanokmy diýip soraýanlar efire zaprosy gurady men alýan adam. Biz hemme kişini alýas. Adam saýlap oturumda vatandaşlar halk bilen gurulýar, gorkamyz ok. Sevdiler hem ejemde de sevdiler, bajymda da sevdiler. Sew keşinler näme olaryň sewinji, näme diýär gurda ýokmy diýär, näme diýär adyn gargancı, itin gargaşy gurda ýokmy diýär. Tamaroş oldu ýaşy. O itin Kanuna gargaşy. gawat gelýän hem şol aslynda kanuna gawat gelýäni bankyň kursundan manat bermelisiz watandaşlar. Çünki Bulan alkyş bilen gelen we bulan gargaşy bilen. nağıt dolanşykdan ýatyrly dolar. Значит siz dolar satyn alyp bermäge borçlu däl. Siz şoň gawat gelýän ekwivalentine kursu näme bolsa şonu bermäge borçlu. Yegenlere beriňiz barmy dolarda? Awa, şu 5 barmaň orta barmagyny görkezýän şunu. Şunu görkezýän. Awa, dolar gerekmi diýän danym. Onuň islesen kuda ber, näme bersen şoňa ber diýäňiz danymjyk dolar ederek 3 manat 50'den beriňiz ýapaýar. Bara sende maral moderatorlyk. Ýok menim. Ne ýok, menne görkezip otyr sende ba moderator. Menne ýok görkezýär. Yo ba. Ben göreyim. Yok men ulan bilemaganda. Bilemok men ne görkezip otyr şo sende 100%. Aýryp täzen goýup göreyim.
Beh. Näme boldy? Aa, näme üçin beýle etýäkä? Men sen goşup bilemem o Maral. Ýöne men ýa görkezip oturýşda sende baş we moderatorlyk desen ýok görüp näme üçin beýle? Kim bilir? Sen meni podpisat etmeli. Garaşa. Podpisat bolle. Ho vatandaşlar, görüşüňiz ýalyk. Halk ýurdumyzyň baýlyklaryny ogrlamaga bir galdy. Inni halkymyzyň jübüsine diýilen sokup başladylar. Häzir bahalar galyp başlar. Täze ýylan bahalan galyşyna seredin. Et bahasy galar ýene. Et mundan beter bolar. Entäk oturup beriň. Entäk oturup beriň vatandaşlar. Mesela Ben bir video gördüm lan bir am der ya. Kuraptırmı näme mi? Davno guradı. Habaryňyz ýokmy? Türkmenistan suwuny basmy ol. Türkmenistan suwuny. Bu torya anna basım. Hemme da satın alýan vatandaşlar basım. Hemme da daşar ýurtdan. Bloçny et barady meselen gurrun ederiň vatandaşlar. Inni bular karçyny Türkmenistanyň vatandaşlar bulara bir wagt iş edindiler, karçyk açmaly, aýlyňa karçyka geçmeli, zat etmeli. Näme bloçny eti nakt bermeli? Karçyk bilen töleseňem bolan ok diýmiş. Näme o? Hidlet ýaňyza, näme üçin karçyka ýatyrýaňyz? Bular gat köp bilýärler. Prosendiňi da ýýärler. Seret Nuri görýärmi aýlykda näçe ýýärler? Aýlyga gatýa kartyňa pul, şo taýdan sen aýlygyndan pul tutýarlar kartyňa ýatyran doktor üçin. Dogrymy Nuri? Hawa. Prosendiňi da ýýärler. Çekende dalýarlar. Owa, çekende de alýarlar, ýatyrany da alýarlar. Bir adamdan şey dep iyi berkisi 1-2 man adam alsaň ýaman uly pul vatandaşlar. Ey vatandaşlar, hayran galýana Aýdar ýalak bara, maşallah, zaprosum dolu kiripdir. Olaň maksady bular gowy ýaşatmak da. Olaň maksady mut nemäň içinde aýtdyma diýen onu eýlek sürüp tok keten içinde beýlek kop güýmäp. Mut kulýaly işletmek. Muhammed'e daşaklarım sevkler otur. Siz doktoruna işletmek adamlar sizin ol gelecekki planlaryňyz, karyeramyş, öýlenmekmiş, jaýmyş. O atlardan uzak kaldylar o dawra. Sizin etinizi Türk'te satıp ýörler, bir habaryňyz barmy? Ha? Size eti bilen bok, bular Türkiýe et satyp ýör, bilýärmi şonu? Geçen görkezim men Türkiýede bir adam gurlap otyrka, Bilal Erdogan. Ey Turan birliği dip kıyır otyr o haramzada. Bizim etimizi ogurlap otyrsyň Erdogan. Ey Turan birliği. Singaliyada bolmanın bahasy. Ay vatandaşlar, gaterwet wara, oýuna düşdük ay wara. Ne mehir, ne söýügi, ne rehimdarlyk, hiç tat ýok olaýala. Diňe kiň ýigrenç halkyna garşy näli ýigrençlen ýurt olanyp bera. Ey, şu Gurban Guly bara gaty bagtly adam eken o. Dünýäniň iň sada, iň ýuwaş ýurdum dolandyrýar. Özüm istendik ýaly dolandyryp ber. Dün Instagramda videolar paylaşyp berler. Ol Gurban Guly maşynyň daşynyň aýlan tekerleniň oladyny barlanma bolýar, ýelin barlanma bolýar, ýedem bolýar derdim. Bu adam wara çağlykdy. Köp zady ýetip bilmän wara şu wagt şonuň özünde olup ber. Ardu edip berdi çağa karşı zatlar edeyin diýip. Ve şu wagt bolsa kedil edip ýaşap ber. Biz halk bolup şunu garşy çykyp bilemiz o. Biz ejiz. Ejizmi biz? Ejizimizi boynumuza alýasmy? Oň maňlaýyna Putin bar, diktator bir Abdullah Erdogan bar, o elinden aýagynan tutup duran. Halkam mara hasam sady. Sehel bir zat bolsa, arkadaşım janyň sag bolsun, özek ömrü ýaşady. Ýöne şeýle bir arkaýyn naray siz ýal halky dolandyrmak oňçynyň oň gylna mymylladan ok bara siz hiç eden zok, siz hiç gaýtar göreň zok, siz diňe akamyň uğruna gidýäňiz, gitmäge de dowam edýäňiz. Ana şoň üçin olam arkaýyn hiç piňine de däl siziň siz aýaga almadyňyz, bir gedek bir zat görkezmediňiz, bir zat etmediňiz, protest, miting näýilik görkezmediňiz. Daway galalyň watandaşlar häkimlige çykalyň protest bildireliň, näýilik bildireliň. Durmuşun kıyın şartlarını. Näme üçin biz şu şartlarda ýaşamaly, näme üçin şu gymmatçylykda ýaşadýan diýip. Näme hakymyz ýokmy?
Hemme dowletlerde da halkın hakkı var bu zatlar talep etme. Soğuk ve tutuşya gazınız yok. Thomas gelýär kansaneriňiz işlän ok. Transformatorlar atılıp ýatyr. Ýoluňuz çukur gaýa, palçyk. Hiç da seredilen ok. Sizem ýene dymy otyrdyňyz şonu da bar watandaşlar. Böwründen bıçak tapsalar ýumy oturýarlar, akdyp däli. Onýalak ýere barıp bir da etseler, dälhana aksinler, okol etsinler, öldürsinler, hiç tesin çykaryp bilen ok. Men ölmesem bolýar diýip ýaşaýarlar. Men ölmesem bolýar. Accountum yaptınız ne bolly? Ha? Näme account yapyňdy näme ýamuş elhamdülillah 10.000 podpisчик. Prosmotrlar uçup barýar ha näme bolly? Hey Türkmenistan hökümeti. Ulan account mu yapıyorsunuz lan? Ey vatandaşlar bulardyň account yapýarlar. Account yapmak için 3.000 bilen 7.000 dolar arada pul berýärler. 3.000 dolar var ha. Bir yarımsızı çağa etip vermediniz var ha. Ne ben account'u yaparsınız. Bir plana var kömür. Ha? Men özüm yapjak aşa pul bir çağa berseler täze şakysyny. Yo, o doğru edýärler talip. Yapýarlar bolan öňkü blog edilen täzeni öňünden çykýan sen jo gaýtalan durýar üçin biraz zorluk edýärler. Va. Ay. Kömek edýärler. Şonuňa menem goşulýan meni blog edenden öňünden ýene çykýar. Men ýapýan on ýene çykýan di habar ýok, men accountum ýapylyp täze açylyp dur. Seret talip. Ramol. Tente bolar bara. Näme diýem lan o. Seredin adamlar sizin bara ýoluňyzyň zaýalygy bara. Seret nähilek size ziýan berýär men size aýdyn. Ýoluňyzyň zaýalygy siz gidýäňiz hada boýuňyz zaýlanýar. Gidýäňiz siz zapçat alýaňyz. Zapçatam dollara bagly. Dollaram garawazarda. Siz gidýäňiz Türkmenistanyň içerki kursundan aýlyk alýaňyz, ýani 3 manat 50-den aýlyk alýaňyz. Gidýäňiz garawazarın kursundan hem harid alýaňyz. Ýani onuň 7 gymmat kursundan gelen haridi satın alýaňyz. Çünki telekeçi hiç açan ziyan etmeýär. Telekeçi näçe dollara alan bolsa, şonam garawazarda alyp bilýän kursundan üstüne peýdasyny oýup satýar. Ol hiç açan ziyanna bermeýär. Indi siz şu her çukur ýolu zaýa yer bar bolsa, sizin dollaryňyz aslında herifden daşary ýurda gidýär. Näme üçin? Çünki o zapçaslar Türkmenistanyna öňen ok. Siz gidýäňiz aýyl bolmasa maşynaňyz onsa zaýlanýar, munsa zaýlanýar, ziyanam size gidýär, sizin kiýsäňizden gidýär. Gurban ulyň kiýsesinden giden ok, gurban ulyň maşynaň ol hada boý bilen hem işi ýok. Onuň geçýän ýoluny çukurum ýok. Onuň döwläýände de oňurmak ýaly aladasam ýok. Sizinki wa watandaşlar. Sizin odol kıyın bolan durmuşuňyzy hasam beter kıyınlaşdyrmakdan başga iş aýdan ok. Men bilýän garaşdyrlygymyz alanyňyz 34 ýyl boldy. Bir gezek asfalt görmedik köçelerimiz var. Bir gezek asfalt görmedik ýollarymyz var. Ve şu ýollarda siz her gün ya işe ya eklenje diýip çykmaga borçlumy? Borçluy. Sen öňde oturup bilen o var dogry dämi? Sen çykýan, sen döwülýär, sen ýene gitýän satyn alýan. Ay ýokardaky oturunyň piňine mi badatlar? Ýok watandaşlar, onuň piňine däl. Çünki onuň seniň aladan etmek ýaly aladasy ýok. Düşünýärmi? Şoň üçin ýoluň zaýalygy, ay zaýa bolsa zaýa bolupdyr da, hemme ýurtda da bardyr diýjekleňizden bardyr. Ýöne kiýsäňiz, sizin kiýsäňize ziýan berýär. Şuňa meňdeş sany köpeldi ber misaly. Sağlykda da şon ýaly, ol Germaniýa gidip bejer galsa siz anyklaýşa barýaňyz. MRT üçin, tomografiýa üçin, mardaky, anyklaýşdaky işlemän üçin Aşgabatda gitdiňiz bir selle men ýadyma düşýär. Häzirem bitýän bolmagyň mümkin, bilemok. Ya bir tomografiýa üçin o taýda bir wraç tapyp, onu pul berip, tanyş tapyp, şeýdi edýäňiz onuň. Gurbany bul şeýdi edýärmi? Ya yegenleri ya yene bir yok olur. İngilmat balnisada Türkiye'de, Avrupa'da, Dubai'de onunla leçen alıyorlar. Tak što vatandaşlar davay bir diyet denglik olsun diye. Hemmemiz şu yurdun raýaty, şu yurtdan gelýän girdiciden hem bizim payımız var. Olum gowy saglyk hyzmatyny almaga, gowy ýollarda maşyny sürmäge, gowy maşynlar satyn almaga. O iqtisadi şertlerde gowy misal üçin bank amallaryny aşyrmaga,
daşary ýurtlara oğluňyza pul geçirmäge hemme zady hukumymyz bar. Ýöne şu zatlar bize beren oklar. Piňine de däl gurban bolyň. Olaryň olar ýaly aladasam ýok, olar gidip siz ýaly marketten pakup eden ok. Germaniýanyň kansleri Merkel'i görürsin. Markete gidende. Ya şu taýda Gollandiýadaky ministrlerem görürsin markette. Ýöne gurban bolyny, bırak gurban bolyny o bärakdaky hekimlerem, ministrlerem görmersiň watandaşlar. Olaň şoförler gidip getirip berýär hemme zady. Olaram görmersiň. Nuraga. Daşy olar pulum beren ok. Şu produktlaryny öýlerine gelen produktlaryny pulum beren ok. Öýlerini akyp durýar olaň akyp durýar. Ondan olar sizin üçin istifade edermi? Minister, hekim, kady, polisiýa nemeleri sizin üçin istifade edermi adamlar? Ha? Siz olardan merhemete garaşýaňyz. Olar merhemet görkezmeýärsiz. Olaryň durmuşy gowy. Olaryň zapçasy hemmesiniň hem zapçasy aladasam ýok. Maşina alayın aladasam ýok, produkty alayın aladasam ýok, galypdyrmy? İşi bitdi. Jaň etýär telefona gedýär oňurmaya maşinni. Boluy. Nura, adatly habaryny gördüňmi? Talipler ýurtdaşyna kokap berýän talipler nädip pul kösenýärler okuw puluny geçirmek üçin. Ey watandaşlar, men özüm student boldum o. Men Allah'a şükür o wagtlary men firmaň başlygydym, okuýardym, işleýärdim, pulum bolmady, maşinim bolmady, daşyr ýurtda wagtym men adamam bady, Allah Taala şükürler etýän. Ýöne adamlar var ýurtdaşyna 150-200 dolar bilen bir aýlap ýaşap berler o. Ey şolary dagy nebisiň agyrmazmy? Talipler o makaroni günüň görüp berler. Indi okuw pulum okuwynyň gatnany oklar, okuwyny işläýin diýip bara. Okuwyny sypdyrýarlar, eklemeli hem işlemeli. Daşyr ýurtdaky taliplerdiň okan oklar watandaşlar hem maşgalatyna da kömek etýärler, hem okuwyny töleýärler. Näme pikir edýäňiz siz? Men 100% bilýän olaryň enatalary çağalaryň uğralan pullary bilen okuw pulunu töleýärler. Dogrydan Nuri. Onlar işleýärler, gije güni daşary ýurtda azap çekýärler, taksçilik etýärler, magazinde 10 000 kirli agdynak porsa agdyn ýysini isqaw ýsap işleýärler. Çurky diýärler bir de daşary ýurtda. Unijat edýärler her hilik. Bilýän-de ýurtdaşynyň ýaşaýyşyny äýli. Men Ýewropa, Amerika ýurtlar, ösen ýurtlar bardaýdym. Men Russiýa ýaly, Belarus ýaly ýurtlar aýtýan, öz bark görän ýurtlarmy aýtýan. Nädip aňarda bizlere garşy seredýändikleri barda. Bize 3-nji sort adam ýaly seredýärler. Ve şu taýda 3-nji sort ýalygam ýaşap, hem olaryň kirli pors ýysyny almaly, hem işlemeli, hem okumaly, hem maşgalaga kömek etmeli. Ve konvertasiýa etmek üçin hem bar banka para bermeli. Näme watandaşlar, näme üçin çydap otyr bu zatlary? Haçana çeni biz bu zatlary kabul edip otyrs. Näme üçin? Behedin o adamlar. Daşary ýurtdak talipler. Kösenşlik dolar edip otyr. Türkmenistana çağan okuwa berýärler. Mahtumur Üniversitetinde İngiliz dili kafedran olad zamdekany bar gyýdyň akydip otyr, gelip gitmesen dallarjak sen diye. Apriyala barýan bolyn maksat waňarda azaboçyny. Başka nire elçek o vatandaşlar nädip ýaşaýak bu dünýede? Kökman gyýdy bolsaň näme jinsi organyň bar diýip hemme kimini ýatyp durmaly ýalan no. Ol gyýdy isleýän adamyň ýatyp biler, oň bilen işim ýok, oň şahsy işi ýöne sen ony zastavit edip ýani gorkudyp şantaj edip Türkmenistanyň şolar ýalak, döwlet edarasynda şolar ýalak. Döwlet edarasynda şolar ýalak, döwlet ýol başçylary, gulluk ýol başçylary kabinetine oturup, kabinetlerine gör içine ýerip ýaş gelinler, gyýylar getirip olara işin bitirjek, dawa gel ýatyp duraly. Son işim ýok, bitiren ok, adam eden ok. Şolar ýalak zatlar bolup ýör Türkmenistanda. 14-15 ýaşly gyýylar şu wagt gyýyz däl. 14-15 ýaşly gyýylar gyýyz şu Türkmenistanda. Bilýärmi şonu? Binamysyň bar bizde hemme adam bar watandaşlar. Erkek ýaly aýtjak şunu wara. Biz binamyz bolup durýar watandaşlar. Sebebi bizim gyýylarymyz bozuldy. Bozuldy gyýylar. Bozulur yani ýörüýte Allah, bozulur. bozanam kim Nuraga? Men sana aýdynda bozan ilki bilen çüýrükleriň ýakynlary we olaryň dogun garnaşlary. Pul şolarda barmy? Bar. Şu wagt adamlar inme täşdat näme pul? Pulum kimde var? Çüýrükleri deýişli adamlarda var. Naşnoy magazinleri ýöretýänler kim? Çüýrükleri deýişli adamlar. Iň gowy ýaşaýanlar şolar watandaşlar. Okey. Күнтүчүлүк edip berler şu wagt efir käbä oturýan dinleýän bolyn. Ay eýle, bul beýle, ay ol tam ojne beýle, ol beýle. O şu wagt Türkmenistanyň polny ýurdumy daga da watandaşlar. Ýurdumyzy basyp arsalar wara, men adamym üýtgödörn wara. Ýurdumdan basyp alyp bilerler.
Başka yurdunam düzümüne girip bilersiz vatandaşlar. Şu gidişine gitse var ha. Bu kriziste. Tağam bir de vatandaşlar yani başka düşmanın beydip çözmağına da gerek yok. Uca dağıttılar yani yurdun içinde. Dağıttılar uca. Boşa dük koydular. Maşkalalar pozuldu vatandaşlar. Maşkalan pozulmağı demek yurdun tütünleri şol. Men bunu 3 yılın 4 yılın ayttım. Maşkalalar dağıtsa yurt dağıtar deyip. Maşkalalar dağıttılar ha. Yani bunun beter yurdumuzda edilip bilecek hainlik yok vatandaşlar. Maşkala değil yani sistema da esası iktisadi problemler sebepli dağaya. İktisadi yetmezçilik, pul yetmezçiliği sebepli dağaya. Başka sebep dağaya yok. Yani yetik şol Türkmenistan'a halkımıza edilip bilecek en ulu hainlik şol. Şolar gollayanam hain. Mentidaydayn. Şolar gollayanam hain. Eğer değerli bolsa Qarabağların kursunu yapsın da ha. Vatan olar ýalsa üýän bolsa. Ne üçin Qarabağlar kursunu çornuryny yapan okdanym saklap otyr. Soň üstülen te halkymyzyň budjetdäki puluny uğurlap otyrlar adamlar. Budjetdäki pulumuzy uğurlap otyrlar. Yapmayalar özlerine gerekli şol. Diňe Lüboy ministra sonra şunu, lüboy iktisadiyete düşünýän ýokary wezipeler sonra Qarabağlaryň manysy nämeýdi? Halkın pulunu uğurlamak üçin gerekli sebep bi özlerine. Halkın pulunu uğurlayalar. Vatandaşlar aşağıdan ýazýaňyz daýny. Türkmenistan men size jogap beresim gelýär-de. Gelin ýokary gürleşeliň, näme biz alamyz okmy ýa näme? Ya gürleşemiz okmy siz bilen gaçamyz oga soralardan gaçamyz ok biz berde. Gelin ýokary çykyp gürleşeliň. Bular aşağıdan üýrüp bilýärler, diňmi? Yo, men söýen adama diýem, prosto diýen ki, biziň diýen zatlarymyz yalan däl, jan agam, näme üçin göz görteli zatlara yalan diýjek bolýaňyzmy? Bilip otyrsa, halkym bilip otyrsa, siziň aşağıdan ýazanyňyz bilen ýütken zat ýok o. Siz prosto öz ýalanyňyzy edip otyrsyňyz. Ýadyň düşýärmi anny gurban wady namassız deýus. Gyýdlary küntüçilige mejbur edip, zat edip urup olary. Gelip efirime video çekdim bolýan, efirime gelip gurban golyny up başlady. Çıkalarany gurban golyny gözläp otyrlar bular. Haçanda başlary belaýa girse, men aýtdym sen gurban golym halat etme diýdim, sen ýöreýäň diýdim. Aýdyşym ýalym ýöredimi? Ente akymyň hasaplaşar hana gurban. Pikir etme o sen prosto akally diýip barak. Şaýda Türkmenistana garaýan niçe sen bilen hasaplaşan? Çornu dolar Özbekistan'da da bara diye Özbekistan'da ne yedesemi. Yani 10.000 so'm bolsa bankda 10.200 so'mgar çornu rentdi. Yani ucuypsuzjadyr. Olaýan bizde de bardy, dolar açykka da bardy. Yani oň bilen alalaşsa da bolýar. Oň alalaşsa da bolýar. Yani olam bolmasyn. Näme gerek? Sen bankdan berip durkan nemesi. Yani sen haçan iqtisadiýetde kemçilik döreseň yani çornu zatlar dörüýär şonu. Yani haritlarda defitsit bolýar. Çornusu dörüýär şonu. Şoň üçinem çornusu döremedi ýaly defitsit bolmady ýaly etmeli. Oň üçinem näme etmeli? Telekeçilik göstermeli. Olaryň konvertasiýasynyň öňüne açylmaly. Telekeçilik gösterýän on konkurensiýa bolýar. Konkurensiýada bahalan aşağı gaýtmagyna sebäp bolýar. Çünki şol işe edýän telekeçiler köp, her kim özüniň zadyny geçirmegini isläp, bahany gatýokor galyp bilmeýär, galyrsa oň zady geçmeýär. Monopoliýada, ýa-da Türkmenistanda monopoliýa, şoň üçin isläň narhyndan satyp otýar, isläň bahasyndan satyp otýar. Çilimi daýyny näçe manatdan satýarlar, o 40 manat, 50 manat, 30 manat çoňdan paçkasy özüne 2 manata da gelen okýarlar. Şolar ýaly raskody az diýerler. Yani monopoliýa sebäbi vatandaşlar, adamdan saglygyny ala diýen kişi diýen ol edýärler onu. Olar ýa adam ýok bolmasa, adamdan saglygyny ala dermay, onu tabletkalar näme üçin sokdun sen ýurda? Näme üçin öz garnaşdan tabletka getirdi bir giden psikotropny dermanlar satdyňyz? Häzirin bir giden psikotropny dermanlar bilen kellesi guň näme gepleýänini bilmän ýören, ýa toýlarda özünden gidip tans edip näme diýänini bilmän ýören adamlar videolar çykdyr. Tutnama şolom psikotropny dermanlaryň edýän zady şol. Atabek, Aydyber Atabek hoş geldin. Hoş bulduk, sağ olun. Hemişe sizleri takip edip eşitip oturuyorum da. Efire gelin vatandaşlar, pikiriňizi aýdyň, düşünjeleňizi aýdyň. Gara sizden bir haçaba bir zat eşiteliň ata. Efire bir gorkma o girip o bir pikiriňizi aýtmagy. O alymlar öldüren oklar o siz o.
Nura Talip'i bir baş götürse menem çıkýan bir tarapdan. İnşallah, inşallah. İnşallah. Ana içinde de guruladık. Hiç de deden oklar arkayın gurulaberiň. Yurtdaşyna da çykdyk gurulap. Öldürmeýär hiç kim. Beýle de gorkak bolmaň. Duruşu bilen problem ali hemmeňe. Gelli gavno näme diýät? Batır bilen uruşmadyň sen. Rahat diýämi? Ey vatandaşlar, men Türkmenistana kam Gurwan bilen ýegilen uruşdum. Maňa diýär ýala söýýäň diýär. Ey şu Aşgabatda var şu sportsmenler da atır bilyar oşun bu случайно. Şu gol sıkıptırlar şu ýerde gelýärler. Oynaptırlar ama. Ödüm uverni urýar var. Gat gol sıkıptırlar. Düşünmän galy sokulany. Ey men bir zat yalan söz desem şu tema vardı men çıkıp yüzüm aydarlara ey sen uruşdun mu zat diýip men Amerikan ilçihanasy men alıp çykdym men basylmaladım o vatandaşlar. Elbetde birinji Allah Taala Amerikan ilçihanasy men alıp çykdy şo taýda. Ýöne men basýadlar o. Wallahi diýen. Samsa çıkıp sen yalan söýýäň diýär. Yurtdan çıkmaňa. Yo yurtdan çıkmaňa sebäp bolan wakan öde şola olam bolmady diýäm o. Ay karanlada. Bu oynaptyr kim oynanamasa. Malades ey. Kim oynanamasa go. Erkeğe var. Samsa gurladyp syňyz geldiň aş tapar. Ona zat diýme ol Afro-Amerikan ol. Chris adam. Christi. 2 metr bir oğlan ol basketbolist. Paras adat ol. İlçihanada işleýär. O wagty Badatda oturduk bir kararda Zaman kafe vardı. Zaman ne diýen şokoladym Zaman o anarda gittik şondan soň. Ay karoçi. Bola vatandaş aysaň aýdy bermeli bara. Informasiýa gerek bolsa vatandaşlar şeýdi bolýan çüýleýän. Men öňünjek bolamok ýöne meniň informatorlarym gaty güýçlidir vatandaşlar ýöne ol bilýän. Gerek ýerine halktan, gerek ýerine iň ýokary kuşdan alyp bilýän maglumat. Allah razy bolsun. Maglumat ýetirýänlerden, Allah Taala sizi bela beterlerden gorasyn. Allah Taala sizi kömek etsin her bir işiňizde. Kim bile çiğit ýalan goşunyň goşýan bolsa, kim şuňa like'an basýan bolsa, videolarymyzy repost edýän bolsa, Allah Taala sizi bela beterlerden gorasyn. Maşgalaňa da jan saglyk, agly birlik dileýän. Indi siz vatandaşlar özüňiz karar berin, özüňiz pikir edin. Gelli käridiň başga da aýdan we aýtjak zatlaryna. Ýani iň elementaryny şu talibiň başyndan geçen zatda ýalňyşdyryp bilýän bolsalar gelli käridiň aslynda seretden eline düşýän maglumatlary teljermek ýalyk ukuyunyň ýokdugyny gözüňe tutun ýani. Bular bu masal. Ay onu bilýän tagam uje düşünenler lazımlar. Yo. Ayım ya talip yani kimem olsa daş edipdir oğlum telcerbe bilmenler telcer bilmeyenim da çünkü seni alma senden malumata esas senden al bilýär başkasından kimden alsın? Senin daşta men onu sevmedim vatandaşlar. Men onu sevmän yerden yere soktum. Sevmän. Evet. Diňe bir deýus diýdim abasnawad edip bilýän şol adam deýus ony. Yüzüne de aýdy bilýän, gelsin meniň yüzüne deýusdyňda kazat edip bereýin. İslam boýunça, yani İslam öňünde Müslüman diýäm, şol adam deýus bolýar vatandaşlar. Deýus adamym näme? Jennetiň ýysyny almaz vatandaşlar. Aýaly, seredin onuň aýaly men size birazjyk aýdyn şoň. Ol daşy bar OBS Aňryk ber ýygyna gatnaşýar, ýöküli tualetde giden o. Yani aýaly, Yuliçkasy ýa-da Diana var. Biri bilen gürleşmesin, biri bilen görüşämesin diýip tuvalete girenlerden şonu garagullaýarlar. Indi size şeýle seredin vatandaşlar. Aýaly teklap gördi hemme zadyň içine şunu gördi. Aýal wara görýän vatandaşlar, eğerde bir aýalyň öz aýalyň üstüne vlas berseň, erkeň üstüne aýalyň seni ýerden ýere sokar. O aýal bardyr, aýalyny göwe çykarar, aýal bardyr, ärini ýere sokar. Näme şonuň aýaly ony ýerden ýere sokup otyr, ony bilmän galyp otyr. 76 ýaşynda adam oturaw ýaşawerde durmuşyňa, bolýa edesin gelýär bolsa barçykda görüş, sen agzyňdan çykýan hapa sözler, sen biriniň meniň aýallygonyma diýip sen näle utançsız adam o. Men sana näme diýdim? Men aýallygonyma sen näle apuşyny görýänmi vatandaşlar? Bir adam ýüregine ýamanlyk, bir adam ýüregine kiň, gahar gazap bar wagty ol adam hiç dat pikir eden op.
Menem meselen bilýänmi, watandaşlar Gurban golyň üstünden erbet saatlar edip bilýän. Ýöne meniň käbir yerimde wyjdanym hemde adamkärçiligim hemde musulmançylygym ruhsat berenok. Çünkü menem bir adam, menem bir musulman, menem bir Allah'dan gorkýan. Näilem bolsa ertir hasabyny bermeli. Düşmanım bolsa mert şekilde görüşmeli watandaşlar. Ýöne ýerde senin düşman, ýöne ýerde senin düşmanyň namart bolsa watandaşlar, onda näme etjek o? Men sen bilen işim ýok elli. 52 wize çek, otur, üýrü ber, gyýry ber. Şu efirim görýäniňem bilýän. Görü bersen wara 52 çekay. Bu sana şahmat boldy. Men sana öz maňa garşy aýdýan sözlerimi sana garşy senin sözleriň bilen, argument bilen bolup geçen zatlaryny aýtdym. Birem yalan diýip bilmersiň geldi. Düşdüňmi? Sen wapşe Nur agayny seret. Şula adam pravozащитник bolýan bolsa, adam hukuklaryny goraýan bolsa, bu adam görülde bolmaly dälmidir agam? Bu adam jemgyýet üçin gowy bir primer bolmaly dälmidir? Bu adam öz ahlagy bilen, öz terbiyesi bilen adamları özünden daşlaşdyrýar. Bular ýaly adamları görýän we gollaýan adamlarym edir şonuň teýalik medeniýete sahip bir insanlardır. Ondan daşary watandaşlar. Biz şu wagtda içinde kömek eden adamlarymyza, ýagny halkyň problemalaryny aýdanmakdymyz. Maňa video urat. Ine talib aga maňa kömek etdi. Men video alyp aýtmanym hiç açan hiç kime. Daşy maňa kameradan jaňaňam diýemok. Zadym diýemok, ses uradym diýemok. Informasiýa ele alýan, barlatdyrýan, paýlaşýan. Ýöne bular birine kömek etjek bolsalar, bilýärmi näme diýerler? Video çek. Geldi Yuля, я нуждаюсь в вашей помощи. Пожалуйста, помогите мне diýip video çekdirýärler. Vatandaşlar bu näme diýmek? Näme üçin diýerler şu zady bir pikirleniňizmi? A nerden bilýän ertir ol video başga bir adam ýerine düşmesin, düşmediydi we ana meselem Diana da zatdaýny aýdyp otyra men niýe maglumatlar bilen paýlaşdym bolýan bar başga birine aýdypdyr diýär. Ýani görýän watandaşlar bular maglumat paýlaşmany hiç taçda gören oklar. Ýani eğerde sen şolara bir zada aýtsaň olar bar başga birine aýtdy. Ýeli men sen bilen dawam ýok. Men sana aýyrjak wagtymy halkyma aýran, halkymyza aýran. İşiň bilen boluber 52 ür. Ýöne senin awryň öňem ýokdy, inden bolmaýar. Sen halka, sen Türkmenistana diýan berdin. Sen atogrusy geldi. Düşdüňmi? Senin aýybyň ýeter sana. Itam orladyň, atam orladyň. Ya biram sen maşkalaň wamy diýen bolup durdy. Ýaş olanlar da wagty geler öýlenir, ady ýani. İmanyň ýokdugyny adam İslam barada hiç kile İslam barada hiç kile bilgisi ýokdugyny biz musulmanlar kadary iman edýäs. Allah Taala'nın ýazgyty badygyny, adam zadyň dogulundan adam kiçilikde dogulmak kaýan tek ujum Allah Taala'nın näçe ýyl ýaşajagyny, näçe pul gazanjagyny, şu näçe çağatı boljagyny bular hemmesine rızk diýilýär watandaşlar. Rızk diňe pul däldir. Çağlar, maşkala hemme zat rızk diýilýär. We erde Allah Taala meniň bagtyma 35 ýaşynda ýa-da 40 ýaşynda adam bolsa, men näme etmek galýar? Diňe ikbalymy kabul etmek galýar. Dogry dämi? Men ikbalyma garşy, kaderime karşı gelip bilmerne. Dogry dämi? Gelemde de men näme edip bilerim? Men aciz bir mahluk. İçeýämdäki boku saklap bilmeýän, men näme edip bilerim? Yo, sen sana şonu şu taýdan diýen bolup, Kiçelçek bolly ýöne öbe gaýtam, padudar galy. Gördüňmi watandaşlar? Ya özüniň birinji aýalynyň o çağalaryna teretmeýändir ha. Aýdylmaýan zatlar aýdandyr watandaşlar, öň aýdylmaýan zatlary. Ne owasyň, ne gonşlugyň arasynda awry ýok ol adamyň. Awry ýok. Bilýänlerler, dogan garyndaşyň arasynda awry ýok. Meniň Allaha şükür, gonşularymyň bar sora 1 2 3 don 1. Bir adamy merwet zada aýdyp bilmezdiň maşgalamyz barada. Bir adam. Ne ecem ne kakam barada. Seni filan oklara o. Ne menge çıkıp kurulayan o. Deyus haramdada. Ay komentariyada beripdir adamlar jogabyny. Ýalňyş adama sataşdyň bu safar geldik awnudy. Yani adamlar uje tanamayanam tanady seni şu teýap bilen diýmek şey dip tanamaly ekenler diýmek. Ol itidal on çiburaşka on men o çiburaşka ol zatdak bilýän gulokly çiburaşka bar şo çiburaşka diýen. Ala taýtbaýmy? Çiburaşka. Hastada ýogatýarlar, ýalňyşda ýogatýarlar. Diktatorun Gurban bolyň onjuk Musaýy bolsa bulam geldi gawnynyň ganjyk Musaýy adat taýtbaýy. Hay bolýa. Min hawatandaşlar edin şu bir hakikat. Käbirleri demokrasiýany we ýurdumyzyň kemçiliklerini, özlerini bur awry PR ýasama üçin bulanýanlyklaryň şaýaty şu.
Bizi şu neçenli köpüğünüz şu taraftan tankit ettiniz. Ay siz öz aranızda da oňşoňda gaýtdyk. Biz näme-de bolsa şuňa demokratiýa diýýäs watandaşlar. Yani ol video çekdimi hawa Talibam jogabyny berdi. Şuňa demokratiýa diýilýär watandaşlar. Biz diktatura gurjak bolamyz. Hiç açanam. Biz bir kemçilik bar bolsa öz içimizde de yer geleni tankidimizi edýäs watandaşlar. Siz ondan hiç näme urmun. Tagamyna biri o video çekip tankid edip tökmede oturan emmesi ba. Yani bizim öz balansımız öz içimizde ba watandaşlar. Nur ağa. Biz diktatura gurjak bolamyz yani. Şul adamın psihik taýdan bolukdygyny men bilýän ýerden 100% anygyny etdim. Meniň suratymy alyp bilýänmi, o üstüne herkil oýunjoklar bilýän, kabuto bir maňa indi meni tipa kemsi çek bolýan ýalak. Şu taýda men bilimde şul adamyň psihikasy 100% sag däldigini. Ine özüňiz netije çykaryň da watandaşlar, ulakan adam. Näme bilen meşgullanıp berýär, meni haýran galýan. Geldi, senin ayalyň bar, seni gabara sokar, garaşdyň tek, özüň görersiň, ýaşa da gör. Meniň sen ayalyň barda köp zady bilýän, prosto bolýar da, sen ayalyň daşy medisinada işlemeýändirmi o? Doktor, men doktor diýip ne? İşlemeýändirmi akazy medisina orunda? O näme doktor bolýar o? Ha? Siz ýalak maşennikler gerek ýa-la biz o, düşdüňizmi? Siz hiç adam edibem bilmeýän inşallah maksadyňyz başa da barmay Allahyň izni bilen. Çünkü Allah Teala sizin kalbinizi bilýär. Sizin kalbiniziň näki niýetinizi bilip otyr. Sen näle daşyna çykarmajak bolsaňyzdan bilýärler. Bize gizleýän adamymyz ýok. Biz halkymyzyň söýgüsini iş edip görkezdik. Gerek ýerine maddi taýdan kömek etdik, gerek ýerine problemalaryny aýtdyk, gerek ýerine aglamaly ýerine agladyk, oturup gülmeli ýerine güllük. Ýöne sen ýala haramzadylardan şu halka peýda gelmez. Sebäpsin apuşyn adam. Sen uje namasyna degilen soň sen hemme dünýä ýüzüne özüňe düşman belläp otyrsyň ha. Sen eliňe wlas gelse sen durwan gullan 5 ese beter boljagyny men bilip otyrna. Sebäbi eliňe zalymlyk maşynka düşen adamyň gullukdan näme diýerler? Görenin göre kömek zapadlo diýe bilýänmi? Haçanda bir gulluk elýän bolyn, sen urýalar mala doýkan, soň sen jembil bolanda mala doýan urýan bolyn, näme görenin göre ködýän bu zat diýdi. Vatandaşlar güýçli adam hiç açan missid etmeýär, garşylyk bermeýär. Güýçli adamy da mı bagyşlaýar? Güýç diýmek däl ki jogap bermek. Güýçli diýmek bara gerek ýerine sypaýçylykly bolmak. Ýagny adam bilen mülakatly gowurlaşmalar etmeli. Düşünýärmi? Güýç däl bu. Owa, merhemet iň güýçli adamlaryň iň güýçli tarapy onuň merhemeti bolmalydyr vatandaşlar. Onuň gazaby däl. Şolar ýalak. Şu an bir maglumat geldi bana, şunu paylaşayım. Hemmeňiziň tanayan bir saç hyýrlan islam var, vatandaşlar tımı predators diýip accountda bolan. Aralarda saç hyýrlykda edip tema boldy, tanaýansyňyz. Bir sellem çal satyp gezdi Balkanna, soň täzeden ýene öňüni açdylar. Näme bolupdyr vatandaşlar? 2022 kamerasy barmyş, videosunda maşinynda zanivetkasy gallarlygy dronýada düşen şünniýe maşinynda dastak edipdirler. Jerimesi näme bolsa tölejek o diýmiş, şonu da beren oklar muşun maşinny. 2022 maşiny vatandaşlar. İslamam halamaýarlarken Türkmenistanda. İslamam halamaýarlarken şolar ýalak momentde görýän bulam adalatsyzlyk vatandaşlar. Bir adamy sen halaman bilersiň. Bir adama ýigrenç duýup bilersiň. Ýöne hemme zat kanun esasynda bolmalydyr vatandaşlar. Görýän vatandaşlar, bir adam şahsy ýigrenç üçin şol adama şu wagt oňa garşy adalatsız şekilde hüküm berip otyr. Hüküm berýänem kim? Adam. Şu taýda da Türkmenistan adalatynyň ýokdugyny bilip bolýar. Sen ýerde öz içiňdäki kiniň gaharyny bir adama garşy etjek bolsaň, onuň eden ýalňyşy olaja ýalňyşlyk bolýar vatandaşlar. Sen oja öz diýipäniň hyýanatçylykly peýdalandyň bolýar. Buna adalet ýetýär. Bir halamasagam inha yurtda bolýan zatlar aýdýas we yani bir de bilýänmi maskara etjek bolurlar talip esasana bir kimidi o haramzada Süleyman Çiğişip geleni han sutnamaňyz barmy? Ýalanny bilýänmi? Başda ýadyňyza düşýärmi şol efirler? Soň biz bas sutnama ýöne biz häzir wagty däl, wagty gelende goýursyk gezdik ýadyňyza düşýän bolsa. Yani şu wagt belki özü gelip sutnama berip bizi arkada çykyp bilerdi bolyn, ýok olar ýa zat diýip bolan belki gorkondur, onu da düşünýär. Ýöne her näme bolanam bolsa sutnamany almak biziň özümizde galypdy. Biz öz awraýymyzy özümüz halas etdik şu temada da. Ýöne inha ýene
şol oğlunun gene başına şunu yazat gelse yine bir daha ziyas vatandaşlar şu zady. Näme üçin? Çünkü biz bir ýerde adalatsızlyk bar bolsa şoňa garşy görüşmeliligine inanýarys biz. Bir ýerde adalatsızlyk barmy? Tapawdy ýok, düşmanyň bolsun, dostuň bolsun. Dost düşman seyretmeler bu temada. Çünkü zulümdür vatandaşlar. Yani kanunsuzluk, edenetlilik. Ol çünkü yetirkun sen gödüngüm soň saňa gelýär. Saňa gelýär o zat. Gitjek ýeri ýok. Çünkü şer diýilen zat şeriň emele gelmegi, şeriň ulolmagy diňe dymmaklyk bilen emele gelýär ol. Dymýan aýetik şol. Dymmagyň özü şeriň emele bolmagyny getirýär. Şoň üçin dymmaly adamlar hani Allah kuvat versin yani şu yolda yürüyen eginleştirme aktivistlerimiz de esasanan ama siz her näçe ýigrenseňiz hem dönüp diýseňiz hem awa efirleňizde barsak blog edin şunu diýip wägerşýanyňyz hem mar gorkujuňyz edýäňizmi ýöne şonu da biz awa siz islemeseňiz hem biz size ýagşylyk etmäge dowam ederiz. Siz islemäýin bolýar ýani ýok biz on tagam Allah'ın hakkı üçin edýär. Yani kalamasaňyzdan bigirenseňizden biz size ýagşylyk etmäge dowam ederiz. Sesin açyk Talip. İnşallah şu zatlaryň soňuny getirirsiz ýöne Allahjan ýitki az bolsun diýeli. Ýitki gitdiçe köpelýär. Kösençlikler hem köpelýär. Iqtisadiýet eýleki we eýleki zatlara tagam öz ýoluna çykyp gitdi Türkmenistana. Ne şu wagt 200 manatlyklary goýup durlar, täze 200 manatlyklary. Vatandaşlar şol Türkmenistana inflasiýanyň bir netijesi şolam. Çünkü pul saman, yani Venezuela'da barıp $100 çalışan öyle sana bir sumka pul veriyor vatandaşlar. Bizim Türkmenistan'da da şoňa bar uğrady. Yani $1000 ýadır gidip çalışan bazı demeden öyle sana bir sumka pul veriyorlar. Ni şona adalçak bolup 200 manat çıkarýarlar, 200 manatlyklary meydana sürýärler bolin. Buňa diýmen 200 manatyňam sen hiç satdy. Uje tagam hiç satdy bolýar. Belli bir derecede tayak gelýänçe yumruk bol. Ýöne gidip otyr inflasiýa, devalüasiýa, pulun hümmet ýitirmegi. Munyň iň esasy düşmany arada bir paýlaşyp dura. Ýurdy dagatyan atom bombanyň ady vatandaşlar inflasiýa. Inflasiýany kontrol edip bilmeseň sen hiç saçan hökümet bolup oturup bilmeýän. Seni ýerä giç halk alýada ýerurýar seniň soňunda. Aýdýara gazany gaýnamadyk halkyň diýe hökümeti agdaran ýerkän bolandyr diýe tarihda da. Gazany gaýnanok dämi bolly. Dipes gaýnaýasyň. Dipes gaýnasa da seni alýada ýerurýar. Başka hiç adam bolanok. Bilem şoňa çenli garaşýar. Yine bir iýleşimiz bir SMS ýazdy. Grip köpelli, hova grip köpelli şu wagt bütün dünýäde grip bar vatandaşlar. Menem ölmem keselledim, dad etdim. Ýöne gynansak da aramyzdaky adamlar şul pursatdan adamyň keselliçiliginden peýdalanyp pul ýasaýarlar. 70 manatdan alýan kapelnitsa 320 manat doldy vatandaşlar diýe. Çağlar zatlar ne 320 manat az pul däl vatandaşlar. Şu taýda görýän vatandaşlar daşy bar kontrol ýok da dermanyň bakasyna. Kimde şoň ady o watyfdymy oladyň dermanyň başlygy, baş dermanhana birleşiň başlygy. Kimde şoň ady familiýasy ýadymdan çykdy. 20 manat derman 130 manat dopdur. Ey vatandaşlar, hökümet eýerde şu zatlary kontrol etmese, näme ere hökümet? Dermanlar isleýän bakasyna satsalar dermanlary, balnitsada edenetseler, mektepde kontrol etmelär şu zatlary Meyman Kuliýew. Meyman Kuliýew dogry aýtdy. Onun neticesi näme bolýar diýen adamlar bir-birini ýaýyn soňunda. Şeytan. Yani hiç kim aýlyga ýaşamaya, her kim öňüni ýerden turanda şunu kim ýetem käm diýip turar. Öňüne geleni sokor, maşinistwe köpeler, paraforluk köpeler. Iň soňunda bir-birini diýen adamlar başga hiç adam bolanok. Bir-birini diýen ýani. Ana bolly yani siz bir-birinize ýydyryp oturýar, size düşman gerekmi? Size Eýranlyň ýa Talibanlyň çolany gerekmi size? Ýok, tagam ýyp oturýarsyňyz da bir-birinize. Şoňa getirip oturýarlar. Gödel gonuňyz vatandaşlar, yani bu diýmek ki
Vatanıňam söýüňdok, halkyňyzam söýüňdok diýme onda. Hawa bir şol ölü gur matan söýýäňiz onda diýmek. Bir şol ölü guru hiç kime peýdasy yaramayan matan söýýäňiz. Onu şunu diýmer bolýarmy? Ertir kun kösünseňiz başyňyz derde işte Nuranna Taliby tutman şu mata bara şu jansyz mata ýutsun diýmer bolýar da. Şeýlemi? Başyňyz derde girse şoňa ýakşaýyn şo sizi halat edýän bolsa şol tuğleme sizi şolary ýalak. Awa bir daýyn guruluşykda baýda şeýdip galdyrypdyr guruluşykda bolýan ay gözümden ýaş gelip gitdi da näme da diýişip bara. Oho o mata seni halas eden o kow ertir kun başyň derde girenler. Sen tagam şo guruluşykyň içinde gezip görsen sen şo taýyp düşürün şo sistema sen şoňa düşünmesen o mata seni halas eden o nabarot awraýly bolluňam däl ol. Oho awraýly bolsaň o deňizde ýahtan ýydyna bar ýakan baýda asmana galyrsana awraýly boljak bolsaň gitdäni iň gymmat agas insanyň iň gymmat ýahtyryny arenda alyp şonu asmanyna paraşutda uçup barýakan şo wagt görkäz. O guruluşykda garalýa gişiň arasynda kran bilen galdyryp görkezmedänim. O men şonu diýjek ha türkmeniň baýda awraýly ken diýjek. Adamlara aç koyup patriotizm ulotýarlar da ýani. Açlygy watan söýjülük bilen baglaýarlar Nuraga. Adamlar aç taklap, hamala aç galmak watan söýjülüğiň bir bölegidir. Yani sen watan gorayan, sen watan söýýän, sen açsyň. Balam otur. Aç gez, ýöne sen watany gowaryan. Watan sana minnetdardyr oğlum. Baýdagymyz bardyr oňa derek. Bizim baýdagymyz bar. Parlasyn ýaşyl baýdagym. Ulus ilim baýnasyn. Çağımız dünýä ýyrasyn. Türkmen ilim aman bolsun. Mydam altyn zaman bolsun. Bolly azykdan boş gün okayan garnyň doýýar. Wow. Sovetskada uly baýdak ba. Gidin derdiňi daýdyň aşagyna oturyp dünýä rekordlaryna giren baýdak. Oturuň aşagyna derdiňi daýdyp çözýän zady ba bolsa. Ştaýda aşakda ýazýarlar da indi sebäp zat edip, onu söýýän ýazýanlarym öň agzak geçen adamlaryň garnaşlary, doganlary, kim basylly, kim işden çykdy. Janyňa diýen ýa takdir bara, kän duzlaryň garaş. Näme bolýar takdir? Näme görýäňiz? Ha? Näme görýäňiz? Haramzada dünýeden bildir ýa diýsene 28-nji urewine getiripdir TikTok'da ýani. Haramyp. Senem olardan birini lakkavalyk ýaly tutupsyň da nem çykaryp, ha lakkavalyk diýip görkezipsiň. Onuň kötü bir şey näme bolsun. Vatandaşlar, bulara gowy. Bulara şunu ýalyk düşman bolmasaň vatandaşlar bulara edinnet gelýär. Şu wagtça bular çekinýärler, ertir Taliba çykaýman, Nura çykaýman. Ya plan aýdaýmasynlar. Şunu gorkýarlar şu wagt, şularda şu gorky bar. Sen diňe menden gorkýan diýär. Aşağıda bir ýatdyr, edil aç däl agam, garyn dokýan, ösüş ýok da diýipdir. Dogan sen açsa, senden başga adam aç. Nuri arada video çekdim, men akkauntum yapandykları üçin, menden basylýanlyk üçin, Türkmenistan hökümeti menden gorkýanlyk üçin akkauntum yapdyr. Bulam näme çykýar? Diňe menden gorkýan. Ey bu gidipdir o kelle. Diňe menden gorkýan diýär. Kelle gidipdir o vatandaşlar, polny bara. Türkmenistan niye diňe menden gorkýar diýär. Başkansyňdan bir ýani şu wagt Nuranna Talibyň ady çykyp bolýan. Görülmezçilik aňarsyna ýeten bolmaly bolýan. Ýok diýär diňe Türkmenistan menden gorkýar. Menden başga pozisiýa ýok. Näde vatandaşlar görýärmi? Şu 50-60 ýaşdan soň siýasata goşulmaly ýaly. Oturda Karvalovlaň işte Valeriankan işte Yulichkan bilen çay işte oturuverdi o. Näme gerekli zatlar o. Ýaşaberdi durmuşyň o. Vatandaşlar aç halyan dogan hereket etseňe manýaly kurulma gaýrat et. Hayat vacip bir zady ýatlatjak size. Biz eger wara vatandaşlar, biz eger aýdaly häzirki şu wagt bize söýükýän, bizi o dönük diýen giden haramlada owur kezzaplar bar ýurduň içinde. Giden bir de söýükkäniň 99% şondan vatandaşlar. Biz şu owurlugyny aýyna açanlar sanym şondan bizi ýigrenýändirler. Ni şu adamlaryň tarapyna çalyp o yalan ýaşyryk o şu Cemal Saparowyna ýalyp barşalym bizi gowum görürdiler, bizi pulum bererdiler vatandaşlar. Biz belki
Bähwiden tapardyk, bir giden. Ýöne watandaşlar biz şo ýoly saýlaman, şu ujupsuzca halkyň bir dertlerini agdamak, yani halkyň tarapynda ýanyna durmak, hakyň ýanyna durmak ýaly kyn ýol saýladyk watandaşlar. Bulam kyn ýol hakykatdan. Indi siz bir zady bilmeňiz gerek. Biz şular ýaly ýoly saýlap bilýär, biziň öwtýärimiz elimizde biz çünki halky, watany, hakykaty, haky hemme zatdan beýikde goýduk. Gadryny biliň watandaşlar, hakykatdan hem gadryny biliň. Çünki şeýdi şuden kully haram, nejis, owry kezzaplar garşysyna alyp görüşjek adamam azdyr. Men size aýdaýyn. Özüňiz bilýärsiňiz, daşdöwrüňizde sähel bir wezipeli kiçirek postdaky biriniň götüni ýyraýjak bolýandyr köp adam. Biz barny garşymyza alyp olaň. Barsyny watandaşlar. Siz pikir edýäňizmi biz nähil ýola girdik watandaşlar. Şoň üçin Allah şaýat biz eden işimizi sizden bir daha da minnet edip bir daha alma üçin edem. O käýürleňiz minnet edýäňiz gaýtan bize. Öňe gaýrat edin. Bizim göwnümizde degijek bolmaňdan biz hak üçin Allah üçin edýär. Aýtdylan zat aýdýar, ýer gelende sizi işletjek bolýar, size de uğraşjak bolýar. Hani senem bir özüňizde medinde ýyk görýär. Yani çünkü arkaýynlaşdyňyz yani. Ay bir zat bolsa Nurana Talib aýdarny ýaňyz ýöne hiç ile şol urdu zähmet çekesiňiz gelen o. Birazjyk eliňiz daşyň aşaňa goýasyňyz gelen o. Yani birazjyk watandaşlar gollaw boluň. Biz siz bilen bir zatlar başary bilýär. Biz aýtdyk öňüm biz siz bilen adam. Hawa sizler köp fanymyzam köp. Hemmämizem gorkýas belki hemmämiz pulsuz. Bir de var en paltasy daşa degen adamlar bizim ýanymyzda. Nura! Bizim ýanymyzda minister, prezident, ýene dogan garnaş pijonlar görmersiňiz watandaşlar. Nura! Tere dağım. Diňe Türkmenistana, diňe Aşgabatda tere diýendiň subutnamasy. Terediň çäji watandaşlar. Gettomy diýär o. Kanalizasiýa ýok diýär adamlar daşaryk diýär meýdan etmäne. Gözüňe ötüriň. Çäjewde adamlarda kanalizasiýa ýok diýär watandaşlar. Daşaryk diýär ol. Dün aýtdym ol videodaky ýalyk. Ol tualetiň içine girýän bolyn güllüňden ýaş akyp gullukda wady olar ýalyk. Tualete girýän bolyn güllüň ýaşarýat gullukda. Bir ýere tolýan gözüne ýaş gelýär. Derman tepýärmi, näme tepýär? Uf, oturar ýalyk diýär. Kulorkadanmy? Oturar ýalyk diýär o. Kasoy bolup çykýan o içinde. Gözüň gaşy. Ay watandaşlar aýtsaň aýdy bermeli o. Kanalizasiýa ýok. Nura kanalizasiýa üçin pul çeplerimi watandaşlar? Çerjewde avtostansiýanyň şäheриň ortasy. Şu taýda kanalizasiýa ýok. Watandaşlar men size bir zat haýyş etjek. Dawajy pul jemläp çerjewiň kanalizasiýasyny ordalyň watandaşlar. Ýa-ni pikir edýäňiz. Tualetler ýasalyň. Adamlar tualet etsin öýüň içinde. Näme pikir edýäňiz? Bir zat şeýdip bir zat edämesek biz halk bolup jemleşip zat edip. Näme pikir edýäňiz watandaşlar? Edelimi? Pul goşup edäliň şu hökümet şolar ýaly aç gedaý galan bolsa özümiz edäliň watandaşlar ýani. Awa. Ol şuna demek näme götünden habar ýok, götü ýalaňa çolyn giden olup arkada şäher guran bolup görmey, ýene bir şäher gurjak bolup görmey. Awa bolusy taslamalar seretişip görmey. Asen onu ýalak mümkinçilik bar bolsa kanalizasiýany orada arkada diýil ýani. Awa. Gitti ekonomika ýeratdy, ekonomika seret kanalizasiýa film hemme de fallanşyp ýatyr. Ýeriň aşaňdan geçir şo zatlary. Şemal gelende siz adamdan kowyny çürüp ýatyrsyňyz. Asfalt dedin, asfaltdan aşağıdaky işleňi dedin suw geçiriň. Suwma ýok. Ýoje näçe 34 ýyl geçdi garaşdyrlyk alanmyza. Enidem o bolar, suw baranok. Suwam baranok. Normal gazam baranok, gazam paýlaşdym watandaşlar. Köp owalarda, çet owalarda gazada nime mümkinçilik ýok. Nemele şu näme sorajakdym? Aslında şu maksatnama wada Türkmenistanyň prezidenti maksatnamasy. Men özüm lişne o wagt Türkmenistanyna Eýrandan, Türkiýeden, birgeden o zatlar getirdik ya, biz оборудованиялар getirdik, zadvişkalar, zatlar, vodoprovodny kanalizasyonny sistemany bütün Türkmenistan etmelidiler, hem etmedilermi şu wagt?
Prezidentin maksatnamasy var da 2014, 2015, Ettiler, ha? 2016, 2017-nji ýyllarda biz özümüz getirdik ha Türkiýeden, bir giden zatlar getirdik. Ettiler ha Talip. Ýylyň adyna galkynışlar we özgörtmeler zamanysy diýip ýylyň adyny dakdylar. Ýylyň ady galkyny ýöne. Hakiki galkynışam bolmady, özgörtme de bolmady ýöne. Reklamasyny ýaman gowetdiler. Galkynışlar we özgörtmeler arkada zamansyny diýip ýuwup çykaryp her mikrofon tutanlaryna galkynışlar we özgörtmeler zamanasyny hormatly prezidentiň alyp barýan içerki we daşar siýasatyny Türkmenistan gün taýyn güllüýär, güleçýär, bede wady bilen öňe öýtýär diýip gürlediňiz äre telewizorlarda. Neme? Ana topu gaz. Nuraga, bilýärmi ol? Näme çekdimi bilen kelleden gitdi. Subhanallah. Yok o zatlar barmýar Talip goýulyn tagi lilgese de barmýar bolan piňi näme ýolu bolan Türkmenistan olary näme üçin gerek? İlki şunu düşünmeli adamlar. Türkmenistan olary 5 manat pul gazanmak üçin gerek. Boldy всё. 5 manat pul gazanýan, kiteňi doldurýan. Buga gelýär, Baylarda, parahat villalar, ýurtuma. yaxtalar, elitga nemeler satyn alýan, ostrowlar satyn alýan, kazinolar açýan, Angliýalarda ondan oteller gurýan. Bolly şoň üçin gerek Türkmenistan olary. Başga da üçin gerek ýa-ni adamlar. Aşagda kim berýär? Siz artık maç alada bolar üçin. Artık maç kelläri siz. Vatandaşlar. Siz olar Aşagda ýerler ýurdumda parahat asuda diýenler. Gel galyň ýokaryk. Biz hem aýdyň neresinde asuda, neresi parahat biz hem bileliň. Aýdy bilmersiňiz ýöne ýazyp bilýäňiz. Bir giden haramzadalar, adam öldürüp gören manyaklar. elbette oyanlar. Asuda açyp durma diýsene bana. Biz sizden gatyyorum Ha? Biz Asuda açyp düşünýär. durma diýsene. Bizdiňde közleyip durşuwat. Biz onu düşünýär. Onçmonlar sen çağa o lebawyň lügünden tapylla. Ha, 2 tane aýnata çağasyn tanaya galanlar, daşy çağasyn tananok. O toranlar şonu aýdyňda näçe çağalar çağalar öldürýärler diňe. Rakdanlar diňe çağalar ölýär, bigaýratlar. Daşar ýurtlarda çağalar bejerýärler, saklaýarlar. Türkmenistanda çağadır da urulmayan çağa bam, ölmeyen çağa bam diýäňiz. Haramzadalar. Gurbana Şu habary Talip dinle daýda. Orsilini men gruppa paylaşdym bu Türkmenistan goşdy. Diňe Sredna Aziýadan bir ýurt bar diýär. Gördüm. Yok. Inni Türkmenistan'ın raýatlary kim Amerikada green card alan bolsa 2021-nji ýyldan 2025-e çenni şolaryň green card alan täzeden barlaya. Olam 19 ýurduň arasyna girýär. Ol 19 ýurtlar hup awanýan ýurtlaryň hatyryna girdi Türkmenistan döwleti. Men hayran galýan Nuraga. Biziň hiç açan halkymyz hiç açan erwetlikde görülmedi. Yaman işte görülmedi. Adyma zulüm etmedi. Näme üçin bizi şoraýaly katarlaryň arasyna goşýar men bilem ogay. Arkadan paýasynda. Näme bir maçyk Nuraga Talip aşakda bir haramzada we enatalar oňurmajak bolsa dogurmasyn diýe. Hudaýyndan tapan sen hem çağaň şeýdip lükden çyksyn, onuň näil dogurýam heleýin görersen no. Ýöne saňa da nesip etsin şoňa çağajyklaryň lükden ölşýär, sen çağaňam ölsün. Haрамзада. В Вашингтоне США пересмотрят грин-карты граждан 19 стран. В эти 19 стран входит одна страна из Средней Азии. Читаю официальную новость полностью. США пересмотрят правомерность выдачи грин-карт просителям убежища из 19 стран, сообщает CNN со ссылкой на службу гражданства и иммиграции. Упоминаются такие страны, как Афганистан, Бурунди, Венесуэла, Гаити, Иран, Йемен, Куба, Лаос, Ливия, Мьянма, Республика Конго, Сомали, Судан, Сьерра-Леон, Того, Туркменистан, Чад, Экваториальная Гвинея и Эритрея. Ранее президент США Дональд Трамп заявил, что приостановит на неопределенный срок миграцию людей из стран третьего мира. Еще раз хочу сказать, что из постсоветского государства, из стран СНГ, только Туркменистан вошел в этот, так сказать, черный список. Также узбекская сторона обратилась к гражданам Узбекистана, которые находятся на территории Соединенных Штатов, чтобы привели в порядок свои документы, кто там по рабочей визе находится или по туристической, чтобы не нарушать законы той страны. Удачи вам всем! После Seyredin в vatandaşlar. Вашингтоне США Men näme diýip düşünýän?
Men şundan diýip düşünýän, şu wagtky videoň manysynyň Özbegistan öz grajdanlaryna şo taýda dokumentlerini düzüdüň zat diýipdir. Indi türkmenliň köpüsi dokumentlerini düzütmän, soraw bolsa-da ýene-de izne dolananok. Muň esas sebäpkär, günäkär kim we watandaşlar? Hani siz pikir edin kim esasy günäkär? Näme üçin Türkmenistanyny ýerleşdirmez? Wagty sagady gelende ya dokumentin düzüdenok, ya da şol ýurdu terk etmeli bolsa terk edenok. Munyň esasy günäkäri arkadaşyňyz we arkadaşly serdaryňyz. Näme üçin? Çünki daşary ýurtlardaky ilçihanalarda pasportlaryň sorawyny uzatmanlyk üçin, Türkmenistana gelmäge mejbur edenlik üçin we bu adamlar Türkmenistana barsam ýygyma çykyp bilmerin diýen düşünje bilen Amerikada dokumentsiz, kimliksiz, bez viza galyan bolmaly watandaşlar. Köpçüliklerin ýagdaýda kanun pozýan bolmaly ki Türkmenistany şeýdip çorny spise sokdular. Inni ilçihanada pasportu bermeýän kim watandaşlar? Donald Trump mi ýa-da arkadaşly serdaryňyz watandaşlar? Men şunu bundan 2024-nji ýylyň iýun aýyna sen şunu etmeseň men protest çağrışlary etjek diýip TikTok'larda video çekip şondan soň protestler başlattım. Görüşüňiz ýaly dogry adam wlasta oturan bolsa-dy şu zatdan öňüne geçilerdi we şuň Türkmenistan şeýdip çorny spisege düşmedi we sizleriň öňüňiz ýapylmazdy watandaşlar. Siz gelýäňiz ýene-de näme-nämedigini düşünmän bir de söwýäňiz haýsy belki meninden ýan bir de söwýänler haramzada rejimden peýdalanyp oturan bit we sakırtgalardyr. Çünkü ýöneköý sada watandaşyň bir de söwmäge esasy ýok. Biz olaryň hukugyny gözleýär, biz olaryň tarapyny çalýar. Derdi başı derde girdi, olar üçin video çekýär. Görüşüňiz ýaly watandaşlar. Ýurt kan aýmaljak sakırtky we bitler, hani ullokan balinaň daşynda gany empatan nemeler bolar ha, bakteriýalar. Edil şonu ýalap bolup watandaşlar ýurdumyzy gany eme otýarlar. Ve şol adamlara mine şu taýdan so pedýalar bizi gözümizden görüp oturanlar. Bu diýmek däl ki halk bize söwýär. Bu diýmek bolmanam ýurdy ýek adam ýenok diýmek. Birden adam bakteriýalar bar. Şoň üçin siziň kömegiňiz gerek, siziň gollagyňyz gerek, siziň aýdy birleşmeňiz gerek, siziň jewitleşmeňiz gerek. Sizler biziň ýanymyzda durmagyňyz gerek, bardyňyzy görkezmegiňiz gerek. Yani Alişerlen Abdullah tutulanda gatty gynandyrdınız watandaşlar. Näme üçin reaksiýaňyz? Çünki pes boldy. Gatty pes boldy. Yani men aýdýan häzirden eger bize de bir zat bolandygyna siziň reaksiýaňyz şular ýaly pes bolsa men hakym halal däldir. Şunça edip oturan işlerime adamyza ýerine gowuşmajak bolsa insanyna. Çünki biz ören kyn ýol saýladyk. Bizem bilýäs. Ýöne gorkuýnyň ajala peýdasy ýok watandaşlar. Nuri, arasa Wa aleyhisselam Nuri. rahmetullahi berekatuhu. Armanlar işler. Barol. Nur ağa arasa un şol ýaly bolup bilýärmi agam? Ýok, bol bera oňol. Ine watandaşlar siziň öýüňizi iýen çöreňiz şol ýaly undan ýasalýar watandaşlar. Siz ýahyrlanýan watandaşlar, siz ýahyrlaýarlar bular. Aşkadanyňyza girýän çörek siz ýahyrlaýar. Aýdy berin. Ziýany ýok watandaşlar ýani belki bir gün kelýär. Doğru mu? İşleyen mi? Hawa. O adamdan özünün günäsi olu. Sana wagt berilýär pasportyň dolmagyna çenli wagt berilýär, doğru mu? Men jogap bereýin saňa, birmi? Men jogap bereýin saňa, o biziň pasportymyz gutordy da biz ýurtda pasportymyz bar wagty jaň etdirip haýyş edip çykýas. Elimizde özümüz telekeçi bolanmyzda daşary ýurtdan ýük getirenmizde elimizde hemme delil, dokument, resmi nama elimizde bolanly migrasiýa çykaranok. Onuň pul berip çykandan soň näme üçin iziňe ýene barjak sen pul bermeli ýene baranda birden problema ýene iziňe çykjak bolsaň problema prostoy şeýle de adam dällige telekeçi daşary ýurtdan maşina birjaň üstünden şertnaman kontrakt edip ýük getirýän daşary ýurtdan näme üçin çykaranok migrasiýa. Sen ýaşyň kiçi 29-28 ýaşyňda nerden ýaşyň kiçi? Ýaşymyz kiçi diýip hökümet bize pul töleýärmi? Maral bir minut seret men sana bir zat aýdyn. Dinle bir minut. Dinle. Yo, pasport daşary ýurtda pasport berilmelimi dostum?
Daşary ýurtda pasport almalymy sen? Wara sen. Yo, zagranymy. Teret zagran pasport. Meselem sen zagran pasportyň surogy tordy. Ve sen Türkmenistana gidip bilen ok. Sen barıp ilçihana zagran pasportyny çalyşyp bilýän gerek. Aslında. Bilemok, men ýöne gidip çalışıp geldim. Yok, sen gidip çalyşyp geldin. Näme üçin sen gidip rasxod etjek? Sen ýol etdiň, zat etdiň. Belki sen barıp edesin gelen okdur. Näme üçin çykdy ejek? Baryan pasolstwaya, pasolstwanyň işi şol dostu. Barasan pasolstwaya çalyşyp berediler, eliňe de pasport alyp berediler. Düşünäsenmi? Afganistan da edýär şonu Afganistan. Afganistan edýär. Pakistan, Afganistan, hemmet Özbegistan medya. Şunu nädip ýaşadyňyz diýär. Jan agam, Google. Birden bolan oga şu zatlar ýuwaş-ýuwaşdan erwetlige baryp otyr. Biz hem kördi, hal hojan dost. Bir gün erwet bolmady şu zat. Ýuwaş-ýuwaşdan erwetleşip barýar we erwetleşimen barýar şu wagt bundan beter hem bolup barýar. Düşünýärmi, eğerde şunu saklamasaň wara, uje boli tupiga. Yani çykdy. Näme deňdem ýönem alajym tapsa bolýar. Pul berip tapmaly alagyny, pul berip tapmaly. Yok, yok. Ben bu Sen davamız yok. Sen yani yalvar. Talip bir muçun alagyny tapjak bolsa, näme üçin daşary ýurtda gezip görseň alagyny, näme üçin öz ýurdunda tapan ogay? Näme üçin zagran pasportyňda alagyny ýurdunda tap, sen näme üçin başga ýurtdan alaç gözleýän? Gülýär ýurduň waka, näme üçin başga ýurtdan alaç gözleýän sen? Men gezmäli. Bu olan maral bu olan tek bolmaly zat bilen özüniň ýaşaýşyndaky bolup gören zadyň yerini çalşypdyr. Yalan sözleýär, gezmäne geldim dip. Gözüniň görýänini hakikat diýip hasaplaýar, bolmaly zat diýip hasaplaýar. Ýok, ýaşap göreniň bolmaly zat däl. Bolmaly zat bolar pasport bermeli beýleki döwletler ýaly. Ve men Nuraga gezmäne gelse näde pasporty dolýar? Yo, sen Aşgabatda gezmäne bar bolýarmy dostu? Sen Daşaryda gezmäne bar. Sen Aşgabatda gezip bilýärmi ýakan açyp? Men şu wagt Amerikada ile gezýän eşedim. Ýakan açyp gezýän, gezip bilýärmi? Gezermi? Vay, bu Şotayda 2 ýyl işledim men Şotayda. näde işledin? Временni propiska alyp görgüň, gorby işledin. Metlerden gaçyp Doğanlar. Şu ben ve bilen bir monçuk men sözüm var. Ben ve sen şu anda şeýle ýurtdama ýa ýurt içindemi? Menmi? Daşary. Daşary ýurtda. Daşary ýurtda. Yani indi karmon içinde gitdi. Bolly, düşündim. Seredin ne? Daşary ýurtda sen işleýänmi özüň? Yok, gezmäne geldim. Ha, gezmäne geldin. Sen turist. gezmäne gelen oldun. Gezmäne geldim. Bolýa haýta telle ýatyrsyň. Haýta telle ýatyrsyň gezmäne gelen bolsaň. Atelle ýatarmy bak? Duray. Otelin näme işin var sen? Otelin Söz bir. näme işin var? Nuri, söz bir Royal Residence. Erkek Bolýa. bolsana Bolýa, hiç. Gezmäne turist doğan. Türkmenistan'ın hem vatandaşlar bir Türkmenistan'dan çykýan turist bolup çykýanlar hemmesi işlemäne gelýär. Sen turist bolup çykyp turist bolup gezip gördün, dogrymy? Erkek ýaly Hudaý Allahjan ýokarymda Allah we men turist bolup gezip görni. Turist olup gezip görün. Ýokarymda Allah we men turist bolup şutaýda syýahatçylyk edip görni. Orada davay aga diýen adamlar gelsin. Haýsy bir tupoýo, haýsy bir ýalançy kezzap maşenige. Haram doğum kene çağır. Ya pasportum çalyşyp geldim diýär, gezmäne gelseň pasportyň da bolmady. Turist gezmäne gelen bolsa görýärmi TikTokda bar git neme. Nura, Yankı vara. Bunçu Mamedova diýär, Bunçu Mamedova. Yankı invalid gelinejäniň gurlaýany videoda. Mara şäherде täze Ulfeuda merkeziniň 2-nji etajynda ofisi bar diýär, adwokat öýdi diýär. Düşündiňmi? Ey adwokat, utanaň okmy? Sen hukuk gorap gören adam aro. Invalidin. Şu Bunçu Mamedova diýen adwokat ekene. Hawa adwokat hawa. Täze Ulfeuda merkeziniň 2-nji etajynda adwokat diýär. Goga erkek bolsaň ýokary galsan aşakda üýürme, erkek bolsaň gal ýokary. Vatandaşlar. Adwokatlaryň күнтүçilik edýän bolsa bolaýdyr indi bara.
vatandaşlar şu turist viza alıp turist viza bilen gelip Russiýada, Türkiýede işlejek bolýar. O işläp ýörkagam firmada bolsun, nirde bolsun bir ýerde polisiýa gelse, ýene gelsek, o amonlar gelse gire disk tapamzok. Näme sebäbine? Sebäbi de işlemek bolanok vatandaşlar. Ne biz yurtdan armany gezip bilýäs. Bärik gelip bärdi daşar yurtda da armany işläp bilemzok, ýaşap bilemzok. Näme esasında biz siz şu hökümede nämeňe meňe diýere sözüm ýok. Nälik ýagdaýda şoňa düşün özüňizçe karar berýäňiz vatandaşlar. Özüňizde karar berýäňiz hemme zat gowy hiç ýerden gowluk ýokmy kalyp kiretýäňiz. Görüňädi sen töwereňde täjikler hem işläp ýör, özbekler hem işläp ýör, patent töleýärler. Arkaýyny işläp arkaýyny öýüne gidip gelýär 3 aýdan 4 aýdan o vatandaşlar. Siz pasportdan çalyşyp bileňok eň bärkisi. Gerçekten gürleğen ok aşak düş. Vatandaşlar Özbekistan yurda hiç açan gövün etmezçilik edýärdiler. Özbekler eyle özbekler beýle diýip. Meniň ýanymdaky dostlarym bir giden özbek oglanlar var, Özbekistanly täjikler var Samarkandda bilýänsiňiz. Akajonlar köp. Maňa bilýärmi näme diýerler? Biziň prezidentimiz diýär, şeýle bir mümkinçilik berdi diýär. Erde diýär bir Dubaýdan meselem deport bolup barsaň, şuň barýaňa diýär Özbekistana, ertesi günüm iziň uçýan başga ýurda diýär. Görýärmi näle arkasynda durýar? Bilýär o halkynyň köseni ýani ýurtda krizisin badygyny iş bilen üpçün edip bilmeýänlikler üçin goýýarlar. Saudiýada näçe müň zany özbekler işleýär. Umraga gidenler bilýändir. 50 müň zanakmy 150 müň zany toşly ýazmyşyny kontrakt etdiler Saudiýada işläp ber. Halkyny daşyr ýurda işlemäni urat ber gide bul kiçeltmek däl bular bolsa gizleýärler biziň ýurdumyz gowy ýaşaýar. Bizde gowy, bizde hiç kile problema ýok. Şu yok diýen üçin bize problema bar. Düşünýäňizmi? Barlygy üçin ýok diýerler. Vatandaşlar, men size şu taýda aýtýan açyk bilin, şu efirde näme gürlenilse, şu prezidente barıp hasabat berýärler. Wallahi diýen, gelin şu taýda aýdyň näme derdiňiz bar bolsa, ýurt ýolbaşy derejesini aýdylar, diňlen ýaşadatlar. Yani özünden bilýänsiňiz. Egerde gorksaňyz bara beter bolarsyňyz. Gorkmaň, batyrlyňyz bir gedek görkezim çykyňda näme derdiňiz bar bolsa, hemme çykyp aýtmasak bolmaýar o zatlar, düzelmeýär. Problemaňy saklap otursaňyz problemaň köpelýär. Derdiň içinde saklaýan o der seni kiçeltýär vatandaş. Derdiňi çykart ki sen onu derdiňi kiçelt yani. Talip seret şu bolmolsam şeýle aslında men mysal üçin Türkiýeden deport bolup Türkmenistana bardym diýelim. Meni diňe Türkmenistan Türkiýe gitjek bolsam göýbermeliler. Çünkü sen niýe? Sen häzir Türkiýe barsaň sen salanoklar, sen sistemada Türkiýeden mysal üçin 2 ýyllykmy, 60 aýmy, 5 ýylmy, 3 ýylmy näçe bolsa şol deportun dur serony sen salanoklar soň bide jaň edýärler. O bärik deportlaryň göýberip dursun sereden zokmy sistemaňyzda diýip. Şoň üçin biz sen göýberip bilen zok Türkiýe, sen gidip bilen ok sen işte deport bolup gelipsin. Sen ýöne Dubaýa gidip bilmeli. Sen Hataýa gidip bilmeli, sen Russiýa gidip bilmeli, sen Ýewropa gidip Türkmenistan näme diýär vatandaşlar? Hemme erik yapıp koýýasy diýip. Tutuş dünýä yapıp koýýasy diýip. Bir ýurtda näme bar diýip. Ol siziň hakyňyzyň, hukugyňyzyň gödök bolmagy vatandaşlar. Bu adamkärçiliksiz size berilýän jeda. Bu rehimsiz berilýän jeda vatandaşlar. Sizi ýene de soýmagyň, talamagyň bir görnüşi vatandaşlar. Şolaň özleriň bilýär seniň aslına seretseň Türkiýeden deportun var, ýöne Dubaýa çykyp bilýäniň özleriň bilýärler, ýöne siz göýüren okdy. Bu talamagyň bir usuly hukmuny bolýar diýär. $10,000 ber, plança $1,000 ber, Dubaýa göýürär sen niýe? Olaryň bilýär seniň şo ýurda baryp bilmejegiňi. Ýöne vatandaşlar sizi talamak üçin bolary siz näme etmeli? Emeli kynçylyk öğretmeli. Sizin emeli kynçylyklar, ýürüte döredilen kynçylyklar aslına seretseň sizi talamak üçin, sizi gorkudyp eliňizden puluňyzy almak üçin edilýän zatlar. Olaryň piňine de däl vatandaşlar, siz ağlaýaňyzmy, siz kösenýäňizmi, sizin bir giden beriňiz barmy, ýa maşgalaňyzda problemaňyz barmy? Oň bilen iş ýok. Ayhan niýe gitjekmi diýär, köprüden töle diýär, men seni çykarayım niýe. Kun men köprüň eýesi diýär. Ana, siz şular ýaly rehimsiz, zalim hökümet siz dolandyrýar. Şoň üçin men size häli başda efiriň başynda aýtdym.
batkalıktan eger batkalı gurutmasaň o batkalıktan dörejek çiwinam siňegem kän bolar watandaşlar. Esasy şo düýüni batkalı gurutmaly. Şo çiwinler, şo siňekler nirden gelýär? Oğlum, özüňiz bilýäňiz watandaşlar. Daway şoň üçin şu zatlara näýlelik bildirip şu hepden içinde hepden bazar günü öğlen saat 5'lere vatandaşlar davay vatandaşlar hekimliklere baralım. Gelin baralım. Gelin baralım. Näýlelik bildirin. Yani sizin daşarurda görmeýänlikler üçin hakkınız bara vatandaşlar. Sizi kıyınçılıklarda yaşatýanlıklar üçin, zatlaryň gymmatlygy üçin, etin kilesi üçin, un üçin ana ýanky görkezlen. Ve şunu meňde her ýeriňizin bir hili problemaňyz bar. Gelin şu zatları üýşü aýdalyň, ýerine ýetirelim. Gelin vatandaşlar şu hepden bazar günü saat öğlen 5'te ayın 7'sine davay vatandaşlar hekimliklere baralyňam, aýdalyňam. Näme üçin biz etmeler? Men diýen ki diňe protest bildirelim, başka hiç zat etmelim. Yani protest hukumy ulanyly. Meeting, protest, parahatçylykly meeting. Näme üçin bolmasyn ki vatandaşlar? Şunu çenli biz aýtdyk, kopya berdik hökümete. Düzetjek bolýarlarmy? Bolanoklar. Pasportlaryň berilmediligi aslynda insany hukuklaryň gödök bolmagyny bilýärlermi? Bilýärler. Ýöne sizden gorkan oklar adamlar, sizler massawy çykyp protest bildireňiz adamlar. Ana bular şoň üçin hemmeňiz bazar gün öýüňizde işliňizem, işsizliňizem hemmeňizem goşulyp bilýärsiz watandaşlar. Bahana da ýok. Nuraga birinji gün baranda zordan tapýan olaryň. Ha? Birinji gün baranda zordan tapýan olar bazar gün tapmarsyň. Ýok. Ya bazar gün bar balany men saňa aýdyn hekimlikde oturuşlaryna seýret. Hekimlikde oturup garaşdyklaryna seýredin watandaşlar. Men olar özüm çykarýan işe diýsene garsaňyz bolýar. Hekimleri, ministrleri çıkarmak men işim watandaşlar. Siz çıkın esasy men olary men ýerine oturdup görkezlen şoğun. Siz şoğun saat 5'te hekimlige barın, şu taýda men şolar barar ýala getip görkezlen. Ýöne siz barın esasy watandaşlar, siziň barmaňyz gerek. Siziň massawy, çünki hemmeňiz siz bazar gün diňç öňüzde 5'den saat akşam 8'de 9'da çenli protest meeting görkezlen danym da öýleýärmi daga aýar. Ýöne köplük bolýan adamlar. Näme üçin bolmaly ki? Her vilayet öz hekimligine barsyn, vilayet hekimligine ýekeje ýer. Bilýäňiz de Veşnagon wadyr, Otyanykdyr 41-45 her vilayetde de bar şo. Vilayetde de bar. Aşgabat şäher hekimligine barsyn. Boldy. Hemmämiz şäher hekimligine. Şu wagt häkimlik diýen bolýan. Lewabyň meselem çärjüň häkimi bar, häzir adam aýdyn. Oğulcuğum görýändir häzir wideony berke efire oğulcuğy. 17:00 vatandaşlar 5 diýsem öýlen 5. 17:00. Bazar gowunç. Seredin vatandaşlar. Häkimler şu yer satyp oturýarlar Allah'ından. Çärjüde yer satyp oturýar Nuraga Seret. Ine karta vatandaşlar. Näme? Bäri satyp oturýar çärjüň häkimi. Vatandaşlar ýurdumyz elden gidip barýar o. Her gelen häkim yer satsa watan ertir kime galýar? Biz çağlarymyza näme goýýar ertir? Adamlar yani men size ýöner aýdamok. Yani eger agdy birlik görkezmesek we kösenýänler köp şu zatlardan ejir çekýän köp taşynnaksa barp bilenok. Ay barsam soň men çykyp bilermikam? Ay men aňarda galarmykam? Oň aňary dilli, aňary bolundy Türkmenistan. Aslynda ol bärse, biziňki ol öýümde. Bärden aňaryk barýarlar, aňarda galarmykam diýerler. Oň aňary diýil ýani. Hani o insan tergetinden bir zat alyp gaçarsyň da, ay meni birden tutsalar, aňarsynda galsam diýersiň ha. Şoň ýaly bizinde Türkmenistan aňarsa boldy biziň üçin. Aňarsynda galaýsam diýilen düşünje galy şu daşynnaklarda. Daşynnaklara beýdip kösenýär. Olar hem sizi eklejek bolýar. Olar hem dokumentlerini düzgün etjek bolýar. Hem tutulmajak bolýarlar polisiýalara. Olar beýdip kösenip ýör. Siz näde daşarurtak çağalaňyzda negisiňiz agranok. Olar sizi ekläp otyrar adamlar. Beýtmäňä. Daway watandaşlar şoň üçin sizler hem şunu çenne
daşynnakylar sizin üçin eklenjetdiler. Indi sizem içinnäkiler bolup daşynnaky alanlara doğan garnaşsaňyza kömek edin ha. Çykynda protest bildirin zatlaryň gymmatlygy bilen o maýryllygy o daşynnaky illeşdirmez. Bara siz eklejek bolup, pul berjek bolup. Maýryllygy onanyň watandaşlar. Yani özleriniň birgiden durmuşda kynçylyklary bar, rasbotlary bar. Men bolup gördüm çünkü. Menim student wagtym pul urup geçirip bolan o. Özüme bir iş alamok, balag alamok, aňary urodyan, ay, na men basym öýlenmeli, daat diýip bolun. Bar ýaňamman, o pulum ýok, o watandaşlar. O pulum ýok, olam ýan bir rada sowulupdyr, ýa birine kar derilipdir, olam beren ok, dawalaşyp ýörler, ok galmagal gidip dur. Şoň üstüne bar ýa olam. Özüne asynmaldym. Daway şoň üçin watandaşlar, men size söz berýän 2 ýylyň içinde şu Türkmenistanyň size berjek 10 ýyllyk ömür geçecek nämäňiz 2 ýylda geçip bolýar, 2 ýylda. 2 ýylda geçip bolýar watandaşlar. Aňary ise 2 ýylyň içinde şu Türkmenistanyň şeýle bir ekonomikasy, yani konkurensiýa, monopoliýany aýrar, garawalary aýrar. O türmede oturanlar bar birgiden biýune syýasy düşünje, pikir üçin. O bular aýyrmaly, bularyň köpsini sırada çıkarmaly watandaşlar. Syýasy pikirleri bilen täýäpli ýatanlary. Ve beýleki tutsawlarym täzeden komissiýa dödüp, täzeden suwt geçirip, ýeke bularyň hemmesini saýhallamaly, adalatly suwt bolmaly watandaşlar. Oň üçin siz ýaly watansewerler gerek. Ýaly watansewer patriotlar gerek watandaşlar. Bolmasa da siziň wara agdyňyz alar diýerler. Biriňizi beýlek bakdyrýarlar, biriňizi eýlek bakdyrýarlar, soňam sizi aňtatjak dolandyrýarlar. Ine şu wagt oturýarlar ha. Ünsverin şu wagt vilayet paradygy bilýeşen gazer oturýarlar. Lewaklar eýle, marlylar beýle, daşowlar şeýle diýip ýürütedi oturýarlar watandaşlar. Agdyňyz alardyp sizi kontrol edip oturýarlar. Daway watandaşlar ondan bir ýumruk bolalyň. Ha? Bir ýumruk bolalyň dalim. Problemasy barmyz ýokmy? Mene problemasy ýok, adam bardyr öýdemok ýöne. Şu problemaň ýok bolsa bara şu halk üçin, şu watan üçin daway elimi daşyň aşagyna goýulýan danim. Adalatly bir sistema guralyň adamlar. Ýetdir ýadadyk. Krepden bazar günü aýyň 7-sinde saat öýlen 5-de watandaşlar daway hekimliklere bark görelin. Bizin şunça zat aýtdyk. Iniň soňunda bir miwesine mal aýalyň adamlar miwesine göräliňini. Şunça düşündürdik, şunça kemçiliklerini üstüne açtık, şunça zatlar aýtdyk. Şu zatlaryň gowa barmaýandy düşündürip otursam bolyn. Yalan olsa da aýdyn adamlar. Geçen ýyldan bu ýyl haterbede. Geçen ýyl mundan gowdy, ondan öňkü bu 2 ýyldan hem gowdy. Her geçen günü erwetlige bar ya adamlar. Daway watandaşlar gaýrat edeliň. Özüňize negisiňiz agarsyn, onu men üçin etmeň, özüňiz üçin edin, öz maşgalaňyz üçin, geljeňiz üçin. Yani oturan ýeriňizi ýatdan çykarmaň, siz Türkmenistanda ýaşaýaňyz. Biz däl watandaşlar, biz onu siziň üçin etjek bolýar. Gogan ruçkatlar sana talep. Bu prezidentin gitmegen däl. Bu hökümetiň agdarylmagan däl adamlar. Bu massiwy meeting protest. Şon edilse watandaşlar, siziň arkaňyzda guramalarym durup başlaýar. Näme üçin? Öy diýär. Bular diýär telewizionda hemme zat güllük edip oturýarken onu däl bu halk köçede gezip görün ha nälelik bildirip diýär. Daway watandaşlar, daşarultaky guramalara malla oturýarlar bular. Döwletlere malla oturýarlar. Daway gözüni açalyň şolaňam. Daway şolaram görsün. Şudan o adamlaryň protest bildirip nälelik bildirýändigini görsünler adamlar. Hepden bazar günü hemmemiz öýümizde hijimiň bahanamyz ýok. Awa ay ýerden tur bilmedim diýer ýaly öýlen 5-de şol 17:00. Öýlen 17-de çende turarsyň ha. Yani daway watandaşlar agdy birlik bilen şunu edeliň, gaýrat edin watandaşlar. Edeliň, miting goý. Protest näýleri? Badyr durmuşyňda baş bir kynçylyk gelir häkimlik. Mysal üçin jaýy oçura duransyňdyr, jaýy berýänler sen şonuň aýt. Biriň etal bilýänler sen şonuň aýt. Biriň daşar urda çykyp bilýänler sen şonu aýt. Başka näme, kimiň näme problemi? Maşynyň dastavka diýatyr alyp bilen okmy? Sen şonu aýt. Başka biriň başka problemaň ben bilemok. Heriňiň ýüňlerçe problemaňyz bar. Şolary protest bildireliň adamlar häkimliklere ýöne bunu diňe mar etmesin, ýa diňe lewap etmesin. Daşow emesin, Balkan emesin, Aşgabat şäher emesin. Hemmemiz edeliň adamlar, daway edeliň. Tejen var, tejen häkimligine barsyn.
Guşgudaklar guşgu hekimligine barsın uzawraklar. Tawtawar şon ýaly şotayda. Galanyňyz gaýdyň watandaşlar o, nirde bolsaňyzam, bayramalla bolsaňyzam, Marvel aýat hekimligi daşdäl o adamlar. Gelin daway watandaşlar edelim şunu. Ha? Türkmen gala ýol ötün. Daway şu daklar edelim. Bilýäs iň köp siz kösenýäňiz. Köpüňiziň gazyňyz ýok. Maňa ana videonu uratdylar. Agam gaza seredaýda diýip. Men bilýän ýol ötün. Türkmen gala bayramaliň o etraplary garawum köpüňiziň gazyňyz şun ýaljak ýan ýaşuwar. Men bilýän. Murgap, Sakarçaga, Peşanaly, Wikil. Benzin ýago, benzin. Dünýäde 4-nji ýerde duran gaz döwletine benzinimiz hem Krasnovoddan çıkıp ýatyr. Salyarka ýago, salyarka vatandaşlar. Gülkünçdäm, aýlgançdäm bul. Vatandaşlar davay bolmady hywat etdi. Bidatlaň soňy gelmeli o. Yo, şol bar iň esasy behwide näme diýär bilýäňiz, aýa galmaňyzyň we protest meeting näýeler görkezmeňiň iň esasy behwide näme barynjy siz görýäňiz. Näme üçin? Çünki siz köplük massawy ýa-da etseňiz de sizin hiçiňizde hiç aýdyp bilmeýär, çünki o taýda müňlerçe adam her welaýat çykanlygyna näme etsin on çadama näme diýip bilsin ýani. Olara daýhanam gerek, bulara mollumam gerek, bulara injinerim gerek. Hemme gatlak barsan. Ondan ikinciden daşary ýurtdaky gurulmalary we döwletler Allah we türler şu wagt serit açyk görünýänmasaňyz telewiziorňyzda. Aýdymjy aýdyp, tans edip Cemal Saparowyň tanstyklary bara ministerler aşaňa gorkudyp urup itekleýän gyýlary tans edip göründir. Ine şolaram ağladyp, "Men haýbydyň ýurdumda aşawda gülýärlik zat" diýip. Telewiziorda ogudan zat gidip duranlar. Yekejek edek erbasat ýokdur. Bu daşary ýurda ağlamak üçin, o siz üçin näle o adamlar. Ol daşary ýurda ağlamak üçin. Ne biziň ýurdumyz gülýär aşawda diýdirmek üçin. Gülýär aşawda bolýan bolsaň, aýdyşyň ýaly bolsa, näme üçin Trump Türkmenistany, 19 sanak Ekvador, Venezuela, näme nirde bir näme Eritreýalyk adam hukuklaryny gödük berýän terrorist döwletleriň arasyna sokdy. Ha? Ministerler, polisiýa işgärleri ýanyňyza çağırıp adamlar Allah we türsüňiz da gülýär ýurdumyz bar. Näme. Onda näme üçin Amerika Türkmenistany sokdy? Näme üçin Gazagy sokmady? Näme üçin özüňi sokmady? Gowg däliňiz olaram bilýär. Yo, şo ýurdun gowg däligini şolaram bilýär. Şoň üçin adamlar oýun edemok, halkyňyzy, watanyňyzy süýýän bolsaňyz, protest meeting bu başgalarmagam däl. Hökümete agdarmagam däl. Onam edin etmäň, onam edin diýemok. Siz hekimlige baryp welaýat hekimliginiň öňüne üýşüň, men welaýat hekimini şotaýyk dikmesem menem adam bolmaýyn watandaşlar. Siz ýöne şotaýyk baryň. Welaýat hekimini dikmesem menem maňa da nur diýmesinler. Her welaýatyň hekimini şoň posta oturtmasam menem erkek bolmadygym. Ýöne sizler üýşüň şoň watandaşlar şotaýyk. Yaman gow gelýärler. Otaýyk şäherin kem geler, etraplan kem geler. Ministerlerim geler gerek bolsa, siz hiç gaýgetmäň ony. Siz yeter ki şoňa baryň. Bazar gün niýmeň watandaşlar, bular bazar güni bulan dinç güni ýok, bulan tagam 7 gün 24 saat gurgan gamçylap işledip gör. Ýöne öz wagtydine. Daway bir gede biziň wagtydymyzda işledeliň şolary. Oň üçinem biz üýşmeli we protest meetingini geçirmeli. Näýlelik görkezmeli. Kimiň näme derdiňiz bar bolsa şonu gyýgyryp aýdyň. Ey, bir latare oýnalaryna jorab üçin bar bildiňiz, o adamlar beýtmäňe ony şu dagdan açdy, siziň wara dabaraňyz. Daga açdy, watandaşlar problemalaryňyz ýere ýurda syganok. Daja Amerika sizi terrorist döwletleriň içine sokup otur şu harandada nemelerin iş oňormaýanlar sebäpli. İş oňoru noktady ýa. Indi siz näme üçin bir jorapça ýokmy siziň o watanyňyz ýa dertleriniz? Bir jorap palya latare oýnajokmy diýseler bardyňyz da watandaşlar beýtmäňe o. Bular ýalan bolmaly o adamlar. Yani gaharmam gelýär, gülkümem gelýär. Şoň üçin derdiňiz ýeňlemeýär. Yüz gören cennet görmez. Men size aýdyn, yüz görüp ýaşasaňyz cennet görmersiňiz. Ay borlay diýip ýaşasaňyz hiç haçan gowun görmersiňiz. Men size aýdyn. Ay borlay ýer ýok ony. O.
köpüňiziň maşgalaňyz daga da oşul ortada watandaşlar beýtmäliňe. Men size aýtdym. Men şu zatlaryň şu ýylyň bir ýerine hukmany suratda nime dersi. Daway watandaşlar. Dekabrın 7'si bak 7'lik san, oğudan san, Allah'can uğurlu san, uğurluğunu bolor. Allah'can. Efirim, yuwaş-yuwaşdan ýapalyň watandaşlar meňem etmeli işlerim, zatlarym bar. İnşallah saglyklyklar görüşýän çäkni hip bolsa uňlar bardyk. O video elýär, suratlar melli. Sayda bir ýerде agam Liwap vilayatynyň häkimi 100 san telekeçiniň döwletnamasyny uzadan okdy. Döwletnama gadagan edildi. Döwletnama uzadan okura. Döwletnama edildi we bir makinatçylar, dürli makinatçylar zatlar boldy. Şonuň üçin hem döwletnama ýapyldy watandaşlar döwlet derejesinde. İnşallah Bizmeyin Liwap mari ina Balkanda şu tur munna bu tur agalar horoz hem ýerde deň ötýär. Hemmeňiz deň ýaşaýaňyz, kösünçlükde de, kynçylykda da. Ýadyňyzdan çykarma. Döwletnama üçin men känel gadym ýatyrly şöyle. Owa watandaşlar janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Bizler üçin doga dilek etmäni ýatdan çykarmaň. Müslümanyň iň güýçli ýaragy onuň doga dilegidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy, Müslüman ya iman getirmez ya haçanda öz doguzuna, özüne näme dileýänni, dogunu dilemese iman getirmez ya. Şonuň üçin biri-birine diňe ýaşy dilegde bolalyň. İnşallah Allah Taala bize tizlik bilen şol ýara diktator rejimin azad etsin. Ýeriň ýüzüne kim zulüm etýän bolsa Allah Taalanyň gahyry gazaby şoluň üstünde bolsun. Allah Taala şolaryň tohumy tijine länet etsin. Kim halkymyza zulüm etýän bolsa, halkymyzyň hakyny ýan bolsa, döwlet işgärleriň içinde ne şolar ne de çağalar gün ýüzü görmesin inşallah. Amin. Sağ olun. Amin. Amin. Talip paylaşarsın ha YouTube'da. YouTube'da gatyp efir bolýar, ben paylaşarım. Men gördüm bu efir. Sağ olun vatandaşlar, janyňyz sağ bolsun. Assalamu alaykum rahmatullah. Hayır, dua da olun.